Salam, hormatly vatandaşlar. Ýene siziň bilen men Murat Urban. Şu gün 2024 ýylyň 22 fevraly hepdeniň pensiýany boli. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu günkü bizim temamyz watan näme, döwlet näme? Gelin şu iki sany türlü düşünceleri seljerip geçelim. Bizim ikinci temamyz bolsa, ine Muhammed Ağa bilen Muhammed Ağa da geler häzir bir 30 minutlardan. Şonun bilen biz Demokratik Opozisiýasynyň şu gününe öňünde duran siyasi meseleler we onuň çözgütleri. Ine şu meseleleri seljerip geçer. Eger-de soraňyz bolsa, siz ýazyp durun kommentariýada biz şolara jogap berer. Bundan başga aýtjaklardy men her bazaryn siziň soragyňyza jogap bererim. Kyn görmän şu videolaryň aşagyna ýa-ni öz soragyňyzy ýazyň, men bazar gün içeri biz jemläp men şolara jogap bererim. Hormatly vatandaşlar, ine Türkmenistana gar ýagdy, düýnemi ýagdy, şundan bir kunlukda da ýagdy. Men size bir tane videoňy görkezýän, Türkmenistanyňky, ýa-ni bolup geçen hadisalary, size görkezýän näme bolup geçýär, size gaty gyzykly bol. Bir minut. Temama başlamakdan bir Ryskaja Türkmenistan boýunça bir maglumatlar berýin, olsun biz temamyza geçer, dogry. Ine hormatly vatandaşlar, ünsveren bolsaňyz, ine Türkmenistana hormatly vatandaşlar, tenki ýa-ni nimeler boldy, ses bolmady, şoň üçin ses düzeltdik. Ýa-ni video görün bolsaňyz, şo ýerde Mary vilayatyna näme gar bolany görkezýär. Ve bundan başga da ýa-ni size videoda häzir men Türkmenistanyň bazaryny görkezýän. Şo ýerde adamlar ýok, ýa-ni aljylar ýok, ýöne satyjylar bar. Ine öňüme aýdyp gelýär, Türkmenistanyna döwletiň puly ýok, pullar azarly, adamlarda pullar ýok, bahalar gally, adamlar ýa-ni öňküsi ýaly bazara gidip ýa-ni harytlaryny alyp bilenok. Gelin şoňa seyredip geçelim. Ine birinji mikroýonak bazar ünsveriň şu ýerde ine adamlar barda, ýa-ni bazarda aljylar ýok, satyjylar barda, aljylar ýok. Ine hormatly vatandaşlar, ine efirimiz dowam edeli. Hormatly vatandaşlar, gelin biz gelin efirimiz dowam edelim. Ine hormatly vatandaşlar, bir döwletiň grajdan bolmaklyk näme we bir döwletiň raýat bolmaklyk näme? Gelin şu iki sany
düşünce yani seyredip geçelim şu yani insan düşünceleri selcileri. Yine kaçanla 1991 yılda Niyazov öz-özüni prezident edip bellenine derrew yalakalar ve yarıncalar onun daşına üyüşüp alkış varını aydıp yallaklap başladılar. Yine yallakların görünüklü bir yeri Kakımrat Balliyev diyen adam kim ön yankı yadına düşen mi olsa şol adam bady. Şol adam Kakımrat Balliyev yallaklığın üstüne Niyazov'a yarıncak olup Türkmenistan'ın konstitusiyasyny bir kanun ýagdaýda Türkmenistan'ın grajdan diyen söz ederek Türkmenistan raýaty diyen sözü yankı girizmekde esasy rol oynadı. Ine men size görkezin 1991 konstitusiyasyny görkezin size hormatly vatandaşlar. Ine şunu men internetten tapdym. Ünsverin vatandaşlar şu ýerde 3-nji bölümi ünsverin. Ine 3-nji madda. Yani Türkmenistan'ın 1991-nji ýyllaky 92-nji ýyllaky kabul edilen konstitusiýasy. Ine 3-nji maddasy. Türkmenistan'ın jemgyýetiň we döwletiň iň gymmatly hazynasy adamdyr. Döwlet grajdanyň öňüne jogapkärlikdir. Döwlet grajdanyň öňüne jogapkärdir diýip ýazylýar. Yani hemme şu konstitusiýanyň içindäki biziň haklarymyz boýunça aýdylýan zatlar Türkmenistan'ın grajdanyň haklary diýip aýdylýar. Ine şu ýaly düşünje terminologiýa konstitusiýada bady öňden bäri gelýän grajdany, Türkmenistan'ın grajdany. Biz grajdanlyk borjumyz, biz Türkmenistan'ın grajdanlary. Ine şu ýaly terminologiýa ýürüýte gelýän sebäbi haçanda döwlet respublika bolsa, ine Türkmenistan şunkuny döwleti we prezident respublikasy diýilýär. Şonuň üçin haçanda respublika bolsa biz hökman suratda grajdan bolmaly. Haçanda raýat bolsa bir paçanyň raýaty, paçalyň raýaty, bir paça imperiýasynyň raýaty bolýar. Gelin şunu biz tejrak geçelim. Ine ön konstitusiýany görkezdim, ine şu ýerde isendik maddany alsaňyz şu ýerde ýazýandyr Türkmenistanyň grajdanlary diýip. Ine şu ýaly Kakımrat Balliyev Türkmenistanyň öz-özüni saýlan prezident bolan Niyazow'a yaranjak bolup ine şuraya girizme girdi. Bu näme girizme girildi? Şu girizme gelecekde Niyazow paça etmek üçin öňüne ýykylar ýaly biz siziň raýatyňyz diýip ine şu raýatlyk sözü girdiler. 95-nji konstitusiýasyna 99-da 2003'ten başlap gitti. Raýatlyk ýanky girildi. Ine şol Kakımrat Balliyev 2002-nji ýyla çelli Niyazowyň press sekretary ýanky press ataşasy bolup işledi. Şol hemme Niyazowyň çykyşlaryny daşyna gidýän informasiýany ýanky prezident aparatdan ine şolary ýaýratdy. Ine şoň üçin şol kabinet ministriniň şol kabinet ministriniň prezident aparatyna press sekretary bolup işledi. Soňra Türkmenistanyň gorunmak ministriniň eski gazetyna ýolbaşçylyk etdi. Şu Kakımrat Balliyev. Bütün ömrüni Niyazow'a yallaklap, sen atam, ýanky başga bir ýazyjy bilen şu ruhnamany ýanky hemmere paýlap ruhnamany girden adam ine şu Kakımrat Balliyev şol adamyň biri şol. Ine soň bolsa Niyazowyň ruhnama eserini öňe süründigini üçin bayrak bilen sylalandy şu Kakımrat Balliyev. Ine öňküler bilýändir, ýaş olanlar bilýänler şu Kakımrat Balliyewiň nähili ýallakdygyny, nähili nejitdir, nähili biziň halkymyza şu ýaly ýallaklyk edip prezident wezipäni ýanky Hudaýa deňäp prezident wezipäni prezidenti şoňa çokunup başlap şoň ýanky hemme adamlar şoňa çokundurup şu ýaly wezipe döwlet wezipetini vatan düşünjesinden çalışıp şoňa watany derek goýan adam şu Kakımrat Balliyev. Ine Kakımrat Balliyewiň kadet işi ýapyk gapylaryň arasyna geçirildi. Şunu 17 ýyl bastılar. Türkmenistanyň prezidenti hökümet sekretary Kakımrat Balliyew 17 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Şöyle ýapyk garyndaşlaryny getirmeýän kadetde işler edildi ve basılıp gitti.
Ondan soň ýa-ni bu aýagy çüýredi, bu görgüli köseni böldi. Halkyň içinde de aýtdylar bunu Allah tutdu diýip sebäbi halky eden, ýa-ni halky eden ýa-ni şol niyaz we eden ýallaklygy şoň ýa-ni şuny Hudaý tutdu şoň üçin. Ine şu ýaldatlar bolup geçdi. Şoň üçin ine biziň konstitusiýamyzda şu kunna raýatlyk sözi ine şul Kakarat Balyýew awtory we şonu ýa-ni prezidente düşündirip şoň ýa-ni nime ıhtiýarlygyny alyp şu konstitusiýada gizlenlerin awtoryny bir şu Kakarat Balyýew ýallap ýazyjy şu Niýazowy öwmek boýunça dünýäniň çempiony ine şu Kakarat Balyýew. Ine gelin biz öz temamyza geçelim. Raýatlyk diýmek näme? Raýatlyk diýmek milletiň içindäki şahsiýet bilen monarhyň arasyna syýasy we kanuny bir taraply gatnaşyk. Ýagny bir raýat bolanda hökman paçasy bolýar, monarh bolýar-da. Şol raýat bilen paçanyň arasyna bir taraply gatnaşyk. Ýa-ni az hakly bir taraply gatnaşyk. Ine şuňa raýatlyk diýilýär, raýat diýilýär. Raýatlyk öňler milleti monarhiki dolandırış görünüşi bolan döwletlerin köpüsine mahsusy. Raýat bolanynda diýen ýurdun başçyny ýagny monarha bagly bolýar. Sen monarhiýa ýurdunyň ýagny paçaly ýurdun ýa-da paçaly imperiýanyň raýaty bolýar. Şoňa degişli bolýar. Şol näme karar alsa özü ýeketek. Ýa-ni monarh hökmüne, paça hökmüne karar alsa biz şoňa boyun eğmeli bolýar. Şoň üçin hususy adamlar ýa-ni şahsiýet bilen monarhyň arasyna gatnaşyk deň däldir. Vertikal gatnaşyk. Ine şoňa raýat diýilýär. Haçan siz men Türkmenistan raýaty diýeňizde siz Türkmenistanyň ýa-ni monarhyň raýaty. Ine monarham şu hukuny Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Ýöne ine misal hökmüne men size görkezem ine Britan imperiýasynyň raýaty. Ýa-ni Britan imperiýasynyň paçasy var. Ine şol Britan imperiýasynyň raýaty ine Korolewstwo, Poddanny Korolewstwo Великой Britaniýa diýip, ýa-ni şuraya status var. Ýa-da misal üçin Rus imperiýasynyň raýaty, öküne Rus imperiýasynyň ýa-ni raýaty. Ine şol Rus imperator bir zat diýse, imperator diýmek paça hökmüne ýöne oň paçadan wezipesi ýa-ni çäksiz uly sebäbi bir topar döwletleri gurnap alyp gurnaşyp ýa-ni imperiýa emele gelýärler. Ine Rus imperiýasy bardy. Merkezi Aziýany, ýa-ni Sibiri, Orta Ýewropany, ýa-ni Günbatar Ýewropany basyp alyp ine şol imperiýany emele gelen Rus imperiýasynyň öň wekilleri ýa-ni raýatlar bardy. Ondan soň biz respublika geçdik. Respublika bilen raýatlyň tapawuty men häzir size düşündirem. Ýöne haçan siz bir döwletiň grajdan bolanyňyzda siz diňe paça ýa-da onuň paçalygyna degişli däller, eýsem gönnen göni giň baglanşykly döwlet bilen ara gatnaşygyňyzy görkezýär. Diýmek, grajdan bolanyňyzda ýa-ni beýleki grajdan bilen haklaryňyz diýen döwletiň içinde. Mysal üçin, döwletde prezident bar, onuň haklary seňkiden köp däl. Grajdan haklary. Diýmek, konstitusiýada belirlenen grajdan haklary prezidentiň ham, mejlisiň başlygy, milli lideriň ham, ýene bir lideriň ham kim bolsa şo bolsun, partiýanyň ýolbaşçysy bolsun tapawuty ýok, haklaryny deňdir, konstitusiýa haklaryny deňdir. Ýöne bäde ýalňyşmalar prezidentiň jogapkärçiligi bar we haklary bar. Olar deň aramlykly diýer, jogapkärçilik we haklar. Ol prezident wezipedäki adam wagtlaýynça taýlanýar. Ýa-ni Türkmenistan grajdanlaryndan wagtlaýynça taýlanýar. Ol Türkmenistan grajdan bolmasa saýlanyp bilen ok. Diýmek, ol wagtlaýynça üstüne wezipeler alýar-da, wagtlaýynça özüne jogapkärçilik alýar. Ine şoň üçin olam Türkmenistan grajdan oňum haklary deň. Ine mysal üçin Ýewropa döwletlerine ýa istenlik biziň konstitusiýamyzyň esasynda Türkmenistanda da istenlik döwletde de egerde şo respublika bolsa istenlik grajdany suwda beripdiler. Sen esen boldan Kakadan bol, ýol ötenden bol, sen Türkmenistan prezidentini suwda beripdiler. Ine şol deň
yani dem haklar diýil ya, dem haklyk diýil ya. Şol konstitusiýada maddaň esasyna yani beýan edilip şol konstitusiýanyň esasyna beklenýär de şol döwletiň ýurdun esas kanuny bolýar. Şol kanun esaslykda biz Türkmenistanyň prezidenti bolsun, mejlisiň başlygy bolsun, polismen bolsun, ýa-ni emhemeň başlygy bolsun tapawdy ýok, ýa-da goňşyň bolsun, şoň esasyna haklarymyz den we biz ýutup biler we olar jogapkärçilige çagyp biler. Eger bizim haklarymyz bolsa. Prezident şoň bizim haklarymyz bolsa, biz şoň jogapkärçilige çagyp biler. Ýa ol wagtlaýyn hökümet tarapyna gelen bizim seçlerimiz, ýa bizim ihtiyarlığımız bilen, bizim seçlerimiz bilen saylanan adam. Ine şu ýaly. Ine Türkmenistan Respublika. Men size Wikipediýany görkezdim, şurada dogry bellenýär. Eger bizim Türkmenistan döwletinde Respublika döwleti bolsa, onda biz Türkmenistanyň grajdany diýip adlandyrylmaly. Ünsüň konstitusiýanyň hemme 90-njy ýyldan başlap, şu güne çeli hemme versiýalaryna Rusça Türkmenistanyň grajdany diýilýär. Türkmenistanyň poddanyny diýilýär o. Ine şu ýerde bir gizli zatlar bar. Yallaklap Kakamat Balıyev yallaklap prezident sizin padşahymyz diýip girin şunu ýanky sizin raýatlaryňyz bolsun, hemme halkymyz raýat diýip ýanky girizeli, terminologiýa girizeli bizim konstitusiýamyzda diýip geljekde padşahlyk başlanan ýanky ýol görkezdi. Ve Niyaz şonu ihtiyar bolya ýanky edin diýdi. Ýöne bütün dünya döwletleri, bütün dünya gurumolary bilmediýäli Rus versiýasyna, ýanky konstitusiýanyň Rus versiýasyna hökmanlarla graždanlyk diýär. Türkmenistanyň graždanlary, Türkmenistanyň graždanlarynyň öňüne hökümet jogaplydyr diýär. Hemme ýerde. Podanylyk diýen o. Graždanlyk diýär. Ne men size Wikipediýany görkezdim, hormatly watandaşlar. Sizin Wikipediýada men birinci Wikipedia görkezmekden men şu Kakmat Balıyew görkezdim. Ine ünsüň hormatly watandaşlar, şul adam bir minut. Şul adam ine Kakmat Balıyew 14.09.2001 ýylda işten boşadyldy. За серьезные недостатки в работе. İşte ulu goýgaren, yani kemçiliklerin esasyna bunu işten aýyrdylar. Türkmenistan'da bir şeyli bir kanun var, yani dil kanunu var. Eger de seni işinden ýöne boşatsalar, sen basylmaýan, ýöne işinde ulu goýgaren kemçiliklerin üstüne seni bassalar, onu goýgarsalar, işten aýyrsalar, onu sen basylýan derreg, yani seni ýygnak gidýärler. Ýynakdan sonra alyp gidýärler. Şu ýaly görkezmeler var, gizli görkezmeler var. Şoň esasyna şu adam tutsak edildi, 17 ýyl basyldy. Ine şu ýerde gelin ferdelin ine Türkmenistanyň konstitusiýasyna men 91-nji görkezdim. Şu ýerde Türkmenistan graždanlyk diýär. Ine ünsüň Türkmenistanyň konstitusiýasyna islendik ýanky çalışmasyny alaýyn. İstendik ýyllaryny alaýyn. 95 bolsun, 99 bolsun, 2003 bolsun ve beýlekli bolsun tapawdy ýok. Ine şular 3-nji maddada ünsürseniz Türkmenistanyň Ine 4-nji madda bu ülkedipler maddana özgeçlik girip döwlet her bir raýatyň öňüne jogapkärdir. Raýatyň diýilýär. Inni graždan diýilýär o. Ýöne ine şu ýerde şu konstitusiýa Türkmenistanyň saýlawlary ve sağlıkları geçirmek boyunca merkezi topar. Yani şu yerden aldım. Döwlet yani saytından aldım. Şu Rus versiyasına seyredelim. Yine 4-nji madda. Yine ünsüň. 4-nji madda şeylik diýär. Государство ответственно перед каждым гражданином и обеспечит создание условий для свободного развития личности. Diýmek şu ýerde Rus versiýasyna graždanlyk diýär. Eger de raýat bolmasa poddanylyk gitmeli. Ýöne bütün dünya görmesin diýip bunu gizlep şo sözi goýdurar. Ine Türkmenistan ünsüň. Türkmenistan şu ýerde diýilýär. Bir minut.
Независимость Туркменистана была признана 27 октября. Так, где? Бармунд. Туркменистан светское государство. Номинально президентская республика. Президентская республика. Yani biz prezident respublikası. Demek biz yani gражданlar. Respublika olsa gраждан oluyor. Bizde padşah yok da raiyet olur yani. Mesela için Dubai'da, Saudi Arabia'da raiyetler. Ol devletin raiyetleri. Yani şol padşahın raiyetleri. O yüzden Saud imperiyeti mi, Saud Arabia'sı mı? O yüzden padşah olan için raiyet oluyor. Yine şunun için biz şu zatları, şu düşünceleri çalışmalı vatandaşlar. Yine çıkışını devam edelim. Inni raiyet ve raiyetlik dine padşahlı ve monarxiya devletlerine oluyor. Yine respublika devletlerinin konstitusiyalarına halkı yuridik formada gражданlar deyip termin ulunuluyor. Raiyet ve gражданlık ikisinin arasında ulu tafavut vardır. Raiyetlerin halkları hasbet ve onlar padşah değişli yönü. Sen bir devletin gраждан bolanda demek o devlette padşah yok. Bir yerinin hakkı beylikten köp değil. Hem adamın yani gражданın hakları dem. Onun konstitusiyada yani tasdiklarının maddelerinin esasında. Sen prezident bol, meclis bol ya beylik bol konstitusiyanın esasına sen gраждан haklarını demdir. Yine şöyle sen hem gраждан haklarını dem yöne vazifeni yetirmek için mümkün sen vazife haklarını yani borçun ve haklarını ulaktır. Yöne olur din agramlıklıdır. Şol ulagam olsa sen halkın gраждан haklarına değmeyen hakkın yoktur. Onun hakları demdir. Sen hem gраждан haklarını dem. Sen prezident bolay. Sen vaktlayınca bir vazife koyulun adam. Ertesi gün sen yine gраждан bolyan. Sen gраждан boldun, ondan vazife gelin. Yani prezident olun yine son vazifeden çıkyan yani her 5 yıldan 7 yıldan sayılıb geçiyor. Sen yine de gраждан bolyan. Şunun için yine men milli lider ya yine burada sen milli liderin 10 yani götürüm bolay. 10 estesi bolay. Sen Türkmenistan'ın gражданı. Sen haklarını bizimki ali. Biz seni tuğda da vermeyeceğiz. Biz seni tankide edilmeyeceğiz. Biz seni yani cevapkarçılığa çekmemeyeceğiz. Yani şu bizim konstitusiyamız şunu yani tasdikliyor. Elbette bu Gurbanguly öz oğluna bir täze kanun ettirdi. Konstitusiyon kanun. Yine şunu yani devlet goruya, eýdä beýge. Devlet gorabilir, gurun yok. Yöne milli lider ol, sen beýleki ol. Bizim gраждан haklarımız bozmany hiç il hakkın yoktur. Şonuň üçin sen jogapkarçylyk çekmeli. Yine Gurbanguly Berdimuhamedov bizim bir topor gраждан haklarımız bozdy. Bunu bozulmaýar. Biz şonu jogapkarçylyk çekemdik. Hiç kim şonu gurlan yok. Halkımız bilen oğun. Yani men şonuň üçin size şu zatları düşündirjek bolýan. Näme üçin türkmenler watanyny däle ö döwletini gowy görýärler. Näme üçin haçanna biri döwletimiz tanqid etse sen ýa watana dönüklik etdiň diýip aýdýarlar. Watan bilen inni döwletin arasyna tapawdy seret geçeriň. Watan diýmek näme? Ol bizim ýüregimizdäki söýgü, bizim dogulun yerimizden bagly yer, bizim önüp ösen yerlerimiz bilen bagly yerler, bizim çağlarymyzyň ýaşaýan yerleri, bizim enatalarymyzyň ýaşaýan yerleri, bizim dogun garyndaşlarymyzyň we ata-babalarymyzyň ýaşap giden yerleri, olaň mazarlary, olaň goýup giden däpleri, desturlary, söýleri, miraslary, halkymyzyň gahrymanlarynyň ykballary, olaň edermenlikleri bilen bagly yerlerimiz, bizim ýaşap ýören yerlerimiz, bizim halkymyzyň, bizim identiçnysymyz, bizim beýle haklardan tapawutly ykbalymyz, bizim ýazyjylarymyz, intelligensiýamyz, bizim halkyň içinde awray alan adamlarymyz. Ine şonuň barysy watan, bizim watanymyzy emele getirýän we watan bilen düýpli bagly zatlar. Şunu ýadymyzdan çykarmaly. Şurada döwlet sözü ýokdur. Watan diýen ýerde döwlet sözü ýokdur. Şonuň üçin bizim watanymyz diýenizde ine şul düşünjäni biz ulanmaly. Şu ýerde çinownikler barmy içinde? Ýok. Hökümet adamlar barmy? Ýok. Hökümet barmy? Ýok. Hökümet adamyň wezipeleri barmy? Ýok. Hökümet adamyň kabinetlerinde suratlary barmy? Ýok. Hökümet adamyň oturun ýerindäki binalary barmy? Ýok.
Şonuň atributları barmy? Ýok. Şonuň maşinleri barmy? Ýok. Onu biz näçe watan diýilende şolary çokunmaly, ýöne watanmyda, ýa-ni biz watanmyda nime etmeler, hormat goýmaly. Indi döwlet näme? Gelin şoňa söýüp gidelim. Döwlet diýmek bir topar hökümet guruş institutlary, bir topar hökümet guruş institutlary. Wagtynça döwlet dolandyrmak üçin tutulan hökümet işgärler ýa-da çinovniklar, döwlet işgärleri üçin gurulan binalar, prezident köşki, bir topar hökümetdäki işleýän işgärleriň, ministrlaryň, ýa kabinet ministrlaryň binalary. Ol ýerde hökümet işgäri öz ýoldaşçylyk wezipesini ýerine ýetirýärler. Alan jogapkärçiliklerini ýerine ýetirýärler. Olar kagylaryň üstünde işleýärler, kanun çykarýarlar, her hili normativ dokumentler gol çekýärler. Ine şuňa döwlet diýilýär. Bizim halkymyzy döwleti çokunup, prezidente çokunup, milli lider diýen lakamly adamy çokunýar. Şol tutunma çinovniklary ve onun daşına ılgayan tutulma adamların bizim vatanımız diýip bizim halkımız pikir edýär. Olary vatandan gowy görýär. Egerde çinovniklary bir zat diýäýseň, sen watanymyza söz ýetirýän diýip pikir edýärler bizim halkymyz. Egerde biz prezident tanqid etsek, sen o watana söz ýetirýän, sen watanymyzy maskara edýän diýärler. Şu düşünje näme dogry? Men näme çepdigini düşündirýän size. Vatandaşlar düşünün, egerde bir adam döwleti tanqid etse, onu ol vatan dönüwi bolmaýar. Gaýtam tersine ol adam öz ýurdunyň aktiv grajdanı bolýar. Sebebi ol döwleti tanqid edende, döwletde işleýän çinovnikler tanqid edýär, şonuň ýalňyşyny görkezýär, şonuň ýanky etmeli işlerine üns berdirýär. Şolary ýanky ýatma diýaly, para alma diýaly, her wagt aktiv bolar ýaly. Ol adam hakyky watany söýýän adam bolýar. Ol watançy duýguly bar adam bolýar. Ol adam watanyny her wagt pikir edýän adam bolýar. Ol öz watanyny üçin, öz watany üçin öz janyny gurban etmäge taýýar adam bolýar. Şoň üçin kimde kim watan ýa-ni döwleti tanqid etse, ýa-ni hökümeti, döwleti, onun kabinetlerini, döwletiň ýa-ni kabinetleriniň içine suratlar tanqid etse, ol adam watançy bolýar. Ol adam ýa-ni çinovniklary, ýa-ni hökümetde işleýän adamlar işitjek bolýar. Şoň üçin o watan döwleti däldi. Ýa watan başga da, düýünden başga da. Egerde siz hökümetiň we döwletiň edýän işleri bilen ýalňyşlara garamazdan, ýa-ni şolaryň edýän işleriniň ýalňyşlaryna garamazdan şolar bilen ylagaşsaňyz, onu diýmek size watan wajyp däl, eýsem size diňe döwlet we döwletdäki işler gaty wajyp, döwletde işleýän adamlar gaty wajyp bolýar. Onu size sizin watanymyz däl, döwleti emele getirýän wezipeli adamlar, olaryň daşyndaky atributlar gaty wajyp bolýar. Onu diýmek size wojt, ýagny milli lider, prezident, onun wezipesi, kabinetde asylyp duran prezidentiň suratlary sizin watanyňyzdan has size wajyp bolýar. Ine şu düşünjeni ýadyňyzdan çykarma. Döwlet düşünjesi, döwlet näme, döwlet emele getirýän näme we watan näme? Şoň üçin bizim esasy kanunumuz bolan konstitusiýaň esasyna ýol başçylary halk tarapyndan wagtlaýynça döwletimiz dolandyrmak üçin tutulan adamlar ine döwlet bolýar. Hakyna tutulan we saýlanan adamlar gelýärler we gidýärler. Olar aram çalşynýarlar. Ýöne watan hiç wagt ütgümýär. Watan her wagt watan bolup durýar. Watana bizim ýüregimiz, watan bizim ýüregimiz bolýar. Watany bizim janymyz bolýar. Watan bizim üçin iň wajyp zat bolýar. Watan üçin biz öz janymyzy gurban etmäge taýýar bolýar. Ine şu real zatlary döwlet bilen bagnaşdyrmaň. Biz döwlet üçin janymyzy gurban bolmaly. Sen döwlet paraxorly, häzir döwlet basyp alan çinovniklar, ýa gurban boly, serdar we beýle kezzaplar. Bular watan nä? Bular gelmişekler watany banditler basyp döwleti banditler basyp aldy. Biz bular çalışmaly. Ine çalışsak, onda da gelen adamlar şuradan gowalasyn, biz her hökman tanqid edip hökman işletmeli. Döwlet halk üçin işlemeli. Döwlet halk üçin. Şol watan halk bolansa döwlet emele gelýär. Eger
Vatan bolsa, döwlet bolmasa, vatan şonda da vatan bolýar. Ýöne eger döwlet bolsa, vatan bolmasa, döwlet bolmaýar. Ne şu düşünjäni men size düşündirmek üçin şu gepleşiň birinji bölümini taýýarladym. Hormatly watandaş, näme soruňyz bolsa berip bilersiňiz. Häzir bizim efirimizde Muhammed agalar, biz bolsa ikinji temaga geçer. Şul vatan boýunça we döwlet we vatan boýunça raýatlyk we grarzanlyk boýunça bize näçe bize vatanymyzy söýdirmediler. Näçe biz vatanymyzy söýýämdik, biz döwletimizi söýýärse vatanymyzy söýýämdik. Ine şu zatlary men ýene de aýdyp geçen bazaryn we gowy ýa-ni derine size düşündirip geçen. Ine hormatly watandaşlar, şul videoň aşagyna öz pikirlerinizi ýazyn. Şoň üçin kimde kim egerde döwlet tanqid etse, dol haqqynçyň haqqy bar. Döwlet tanqid edenne ol bizim watanymyza düşmançylyk eden ol watan döwünü bolar. Ol döwlet döwünü bolýar. Ýa-ni döwleti basıp alan paraxorlygy döwünük bolýar. Şoň üçin iki dürli zady biz bulaşdyrmaly. Hormatly watandaşlar, ine bizim efirimizde Muhammed Ağa geldi. Muhammed Ağa, hoş geldiňiz. Salam. Selamun aleyküm we aleykümselam. Salam watandaşlar. Muhammed Ağa, ine biz häzir ikinji temamyza başlaýar. Demokratik opozisiýanyň öňünde duran şuňky syýasy meseleler we onuň çözgütleri. Hormatly watandaşlar, şu temany men ýürüýte Muhammed Agany çağırdım, düň gürleşdik biz. Muhammed Ağa bilen şu günler köp gürleşýär, ýa pikirleşýär. Bizim döwletimiz gelje boýunça syýasy meseleler boýunça, onuň çözgütleri boýunça biz köp pikirleşýär. Siz bilýäňiz, men Muhammed Ağa hormat goýan ýöne ýa-ni biz birek-biregimize bätleş hökmünde, biz birek-biregimize öz pozisiýamyzy ýa-ni suwd etmek hökmünde birek-biregimiz bilen gatnaşýar. Men adamçylyk ýaşy hökmüne uly hormat goýan ýöne siýasat hökmünde menem ýa-ni Muhammed Ağa bilen gidişýär. Biz ýa-ni hakykat tapjak bolýarsa, biz ýa-ni pikirleri alyşyp, gidişip, ýa-ni maslahatlaşyp, bizim halkymyza amatly ýol, bizim halkymyza güýçli ýol, aňsat ýol, halkymyz üçin düşnük ýoly biz gözläp ýörüp Muhammed Ağa bilen. Şoň üçin şu ýolda da siz çağırýar. Muhammed Ağa, ine söz sizden şol bizim gepleşigimiz arasynda men käbir syýasy hadiseler ökeden oň üstüne aýratyn gurrun eder. Ýöne ine birinji size soru, şu günde Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň öňündäki ýa-ni syýasy meselelerini aýdyp berseňiz we şolary näme çözmeli, şolar barada bize gurrun berseňiz gowy bolardy. Murat, sağ ol çağıranyň üçin. Watandaşlar, biz hemişe aktiv oglanlar bilen, Murat Ağa bilen we beýleki oglanlar bilen hemişe maslahatlaşýar, düýnün bir ýerine geçirdik, şoň üçin bir topar zatlary oturup maslahatlaşdyk. Ozan şonu biz maslahat bildik, şu taýdaky bolan gurrun bilen bir gaýyska nemeräni siz bilenem ara goýaýly. Murat Ağa, gör şu wagtly biz 3 ýylyň içinde, soňky 3 ýylyň içinde aýtjak bolýar. Bir topar hereketler etdik. Bir topar kynçylyklary başdan geçirdik. Şu hereketleriň netijesinde Türkmenistanyň hökümeti bir topar hereketleri etdi we häzirem ýygyderli edýärdi. Şu bir de päsgel berjek. Biz ştada bir topar geçen ýollamyz bir analiz bermeli. Ondan şol kemçilikler nämedi? Näme zatlar biz ýeňip geçdik, biz haýsy etapdadyk we indi meýlek näýli planyň esasyny öz görüşimiz dowam etdirmeli. Belli planyň üstünde ki biz hemişe hemme oglanlaryň hereketini, hemme şu herekete gatnaşýan adamlaryň hereketini bir ýere urutdurup belli etmeli zadymyz görkezip şu planyň esasyna hemme güýjimiz şoňa urutdurup ozan wagtal eden işimiziň netijesini duýar ýanak, çuwstwo eder ýanak bol. Ozan men indi ştada gurrun şundan başlaýak bolýar. Biz şu wagtly eden işlemimiziň peýdalary nämedi, kemçilikleri nämedi? Bu düşman bize nähilli ýolda bilen päsgelçilik töretjek bolýar. Birinji
30 yılın devamında yani şu hareketten önce Türkmenistan dolandırıp oturan yol başçılar bir mekanizm var daşarı yurttu özlerini şun pun Türkmenistan'da şun yani alıp gider yani. Olan orta diplomatlarının üstü bilen bütün Türkmenistan'daki opozisyonu ve özne prava zaşitni uramalar diğerleri bir hilledip şoları kontrollü saklayan. Heme Türkmenistan devleti, beyleki devletlere ona ait yahu bizde opozisyada var, bizde prava zaşitni var. Ahaneke görüp otuyoruz. Biz bir tovardatları etçek kolya. Ahaneke yöne başa varana, siz bize kömek edin deyip şey ettirip şula tıpık geldiler. Hemme cevapkarçılıktır. Şol çiğnem şeyler nakalni suumsuz bir Muhammed özünden paraya. Halkını absolut ne askerine. Arkayın yurdu tağlaya. Etçek işini etiye. Halkın üstünden gülüye. Halkın üstünden izdivatçı etiye. 1 milyon Türkmenistanlı daşar yurtta kul olup hiç kim sesini çıkarır. Hiç kim şun aladaf nedeni. Bereket eğerne şun kun eğer Filistinli daşar yurtlarda şeyle miting etmedik bolsalar Gazze'ni şun yer tekil ederdi. Göğüne şunu doğurda olsa, ne doğurda olsa, daşar yurtta, şu tada adamla var, hava Hamas terörist. Göğüne teröristler ne medin? Ol, mirini yaşap gören Filistinlere dağıt deyip, onlara dağıt deydirecek olup, hem yerde çıkış ettiler İsrail, hatta şu teröristler bilen kanun esasında dünyada görüşmeye yol verilenim olsa, İsrail devletin bir tofordada mecbur ediyordu. Bizim eğer hükümet yol başçılarını yani siz o gurrun verdiniz vatan bilen devletin arasındaki tafavutunu vatan bizim hemmemizin devlet diyen o son doldurayan hakkına tutulan vaktlayınca saylanan adam. Onlara hiç vakt ananmalı. Biz ananyak öne bağlamalı. Şu bağlamaya da mekanizm olmalı. Şolam Türkmenistan'ın konstitusiyasında görk edilir. Şol için hiç vakt devleti kollayacak olan tebebi ola. Oğurlamaya ellerini açık koyuyor. Halkın üstünden izdivatçı etmeyeni ellerini açık koyuyor. Şol için devleti kollamak gerekir. Devleti birce yerdeydi. Biz kollar, canımızdan hem geçip durur. Haçanım daşar yurttan kol bağlandı. Haçanım daşar yurttan bir devlet bizim üstümüze çocuk var. Şonda şu erveden olsa, suvalaşımızdan olsa bizim suvalaşımız olsun. Kollar. Onunla bizim devletimiz koşuluşmak. Biz öz meselemiz özümüz çözerdi. Şonda vatan köyüm. Göğüne haçanım bir tane hükümet yol başçısı, halkın askermeni. Bizim hemme bağlığımızı keseke paylak büyükke, halkını kösep büyükke, o ne hayfi vatan köyülü gelip son yana karamda adam oldu. Şona dağıt diymesedim. Şona kaytım dağıt diyen adam vatanını koruyor. İnni, ben yankı mesela üstüne var. Şol için ben şolun hemmesini önkü opozisya olatları biz dağıt diyemeni teze adamları orta diplomatlarının bilyaniyetinden çıkıp da özümüz harekete başladı. Voşulum özüm dine gitti de Türkmenistan devleti ona razı. Şuna neyse fev halkı kaldırmasam oluyor. Praktiski hareket etmesem ona kail. Fev örneğin ay psikbanlıyla kıyırvoti yanırda diye bolunu. Göğündeken gel pasolstvalın oğlunu, konsullun oğlunu Türkmenistan'ın içinde halkı köçe çıkarsan en şunun ordu. Şol olsam dünya cemiyetçiliğini oyunduruyor. Dünya Türkmenistan'daki bar problemleri yüz çıkıyor. Eğer şu atlam Türkiye'deki Türkmenlerin yardayını, Filistinlerin yardayını deneten bereket ederine Türkmenli, köpelli da İsrail'le şu atlam bambiyozdan ölüyor. Türkmenistan'ın köp çağalar köfeniye da otadaklı. Şunu eğer denek gördün, şu yönü şunu hiç maydana. Hiç maydana. Şol için biz şunu aydık başladık. Şol için hem hükümet bizi her netten ayıracak oldu. Bize türlü yolla bilen her kim öne çıkan adam ay ol oğruyum, ol eyle, ol ayalı beyle, bu plovlak kaçan, bu falan eden şuyla başladı. Böyle olmadı. Sen hava ben oğruyum, ben ne diyeceğim değil, diyemediysem. Yani ben hakkım var sana oğurluk ettirtmesinin önüne geçmem.
Men sana karşı. Ha o näme diýsem diýip. Kalkam kulak atma. Kim näme diýse bir-biriniň karşısına işiniz bolmaz. Öňe çykýan adamlary hemmekşem gollady. İkinci, bulan karnaşlarına azar verip başlayacak. Türkmenistan'ın içinde tuttular da bayram yanak erkek adamla geldi dedi. O ben neçe yıl beri Türkiye'de köhenpeyim. Ben çağamma, ayalımma. Men öz çağam geleceği için görüşen kakam anırda. Men kakama hiç devliyor. Kanun esasında da ben öldüm. Azar verseniz olam dedim cinayetim. Bir daha kıyırı ot yaptı cinayet kardeşim. Şunu da bu dedi. Olamıyor olalmadı. Karnaşlarını vurup gördüler. Türkiye'de ondan bunlar vurup, yencip, oğurlap, banditliğin üstünden nimet yok. Bolmadı. Hemmesi yol almadı. Yine halk öceşti, yine mitinglere çıktı. Hükümet ton Türkiye devletine hem pul verip, hayiş edip, her neyse bilen aktivistlerimizi Türkmenistan'a tutup alır küçük oldu. Olan olmadı. Ona da yol hiç kim vermedi. Son, o zaman bulan eden dağıtları şu önkü prava zaštitnik diyen bir tofar agentlerinin üstü bilen bizim oğullarımız birbirine düşman etmeye başladı. O taraftan Türkiye devleti bilen bir yol taptıradı. Hem Türkiye'nin içinde imigrasyon meselesini çözecek olacak deyip bir tofar bizim oğullarımızı deportasyon edip deportasyon yol bilen bir tofar aktivistleri zor bilen Türkmenistan'a uğradı. Şu zaman bir tofar cinayetkarçı yolla bilen tutup Türkiye polisiye tutup Türkmenistan'a alıp gidiliptir diye yöne belli yok. Bilemdak hiç yerde bir de ofisyal cevap yok. Yöne Türkiye devleti vermeli. Farhat yanak. Türkmen halkının tesi. Türkmenistan'ın içindeki cinayetkarlık etyen adını video bilen çıkış edip korku etyen adam doğru bilen alıp gittiler, öldürdüler. Bağırını şunu neçelli bilemdak. İnnen emince devam ettirip oturdular. Bizim aktivistlerimizi şunu öne çıkan adamları yavru ettiler. Birbiriyle uruşturdular. Avrupa kaçıvalık tapannemeleri şolar köşedildi. Şundan devam ettirip oturdular. Şol için biz şuna yol vermeliler. Birinci etmeliler. Biz şunu hoşyar olmalı. Berdi Muhammed diyen adam her bir diktatör bizim kanımıza teşne. Şol için men öňşe dedim, inni ökündüm, inni men Muhammed'in karşısında bir zat dedim, onun karşısında bir zat dedim, bana zat dedim, on yanlış ya bizim oğlum. On yanak zat yok. Bu atlan bizim hemmemizin bäfidimiz bir zattı. İyi de yol yok. Dine Berdi Muhammed'den şu halkı dindirmeli. Birinci biz özümüzü esasen edip almalıdığımız şu. Berdi Muhammed bizim vatanımızın, halkımızın düşmanı, biz şundan dinmeli. Hemmemiz, bir adam, hemme şuna katnaşan adamlar, dur sultanım, Muhammed, biz şundan dinmeli. Şundan dinsek, o zaman yurt azat buluyor. O zaman siz neyme probleminiz olsa, şu tada aydıp bilirsiniz, çözüp bilirsiniz. Birinci prinsipiyalmadan bizim hem aktivistlerimiz şunun özüne usul edip almalı. Prinsip edip almalı. Birbiriyle uruşmalılardı, birbiriyle teorismelerdi, provokasiya gitmelerdi, Berdi Muhammed'in karşısına uruşu, görüşü gönüktürmeli. İkinci de, daşarı yurtta bir aktif harekete başlamak. Aktif hareket demek ne mi? Biz täze prava zaštitni kuramalar öğretmeli. Mitingler täzeden yola koymalı. Bütün dünyadaki avraylı kuramaların önüne iyi giderleri, mitingleri kurulmalı. Zabastolkoları kurulmalı. Ağaçlık ilan etmeli. Her yolla bilen biz hem aktivistlerimiz kollamalı, hem Türkmenistan'ın içindeki cinayete, Türkiye'deki bizim aktivistlerimizin yağdayına, şu tadaki vatandaşlarımızın kötüleyen yağdaylarına dünyanın gündemde. Üçüncü de Türkmenistan'ın içinde ne etmeli? Türkmenistan'ın içinde biz iyi giderini hem yerde halk öz nidavol siyasını hükümete belli etmeli. Dürlü görünüşünde. Lozing yazmaktan tut, lozing yazmaktan, ta hakimliğe bar ardı aytmaktan tut, ta toylarda, komşu, her bir yerlerde oturup Türkmenistan'ın içindeki bar problemaları, öz gündeki doşar olan problemalarını biri bilen gurrun etmeli. Şunu giyinden bir değerli vurmalı. Daşarı yurttaki çıkış eden aktivistlerin saytlarına girmeli, şoları yayratmalı. Neyse biz şoları yayratsak,
Şo her gaýdy bir avtomatyň okuýany. Şo näçe şu oku köp atda tesem köp çykýar, täsirim güýçli bolýar. Şol üçin şolam saytlaryna girin, şolara like koyup, şolary ýaýradym. Şeredin beýleki adamlara ýaýradym. Hemme kişi eşitdir. Sebäbi haçanam adamlar görse, çykyş etýän adamdan ta näçe köp bolsa, aýtýan zatlaryny ulagatsalar, öz ýurdun içindäki bardady özüm oýlanşmaly bolýar. Atsan şu aýtýanda dogrymy ýa-ni dogrymy? O zaman günne köçä çykanna şoň aýtýan sözlerim bar. Şo dogrymy näde? O zaman ol kellerinde bir proses geçýär. Şoň aýtýan dogry bolsa, hawa dogry diýär. Biz näme üçin közenip ýör? Hemmemiziň gynçylygymyz şu. Bir Türkiýede közenip ýör, bir türmede közenip ýörler. Hökümetiň içindäki işleýänler zor bilen paxta gitýärler, zor bilen ýene başga çärelere gatnaşdyrýarlar, aýlyklaryny beren aklar, namaz okudan aklar, mekteplerde çağalara gün beren akly elinden telefonlarlar. Abi haýsy döwlet bolýar? Döwlet bolsa işine tutulan adam kanuny ýerine ýetir. Bular bolsa kanuny bize dine, bizi mecbur etmek üçin haýırlanýarlar. Özlerin pul kazanmak üçin. Şunu pikir etse adam, o zaman betbahtçılığın nerdeligini göz yetirýär. Göz yetirse de indiki şagy hereket etmek. Bir köçä çyksa ola da çykýar. Şol üçin biz şu zady Türkmenistanyna zor aýdypdyň bolsa halk pikir. Üçüncü napravleniye, ikinci napravleniye Türkmenistanyň içinde hükümetin içindäki yol başçylaryň hemmesiniň gulagyna ýetirmeli zadymy şundan bar. Hükümetin içindäki işleýär. Siz şu tak işlemäne bardyňyz kanuny ýerine ýetirmek üçin. Siz dürli ýollar bilen, tanışyňyz bilen pul berip baryp dursaňyz, hükümet sizi mecbur etýär ogurlyk etmek. Kanunyň garşysyna hereket etmek. Sizin etýän işiňiz jinaýetdir. Hükümet sizden haýyrlanýar, sizin puluňyzy alýar, diýenem etdirýär, erteki gün sizden türmäge batýar. Sizin şu betbahtçylykdan azat bolmagyň bir ýoly bar. Şolaryň öňünde durup bir kanunçylyga ýol bermek, özüňizden bir kanunçylyga baş goşmak. Erteki gün türmäge gitmerýär, biýabrý bolmarýar. We ýurdumyz azat edip arkaýyn hökümet işinde işläp dastoýna aýlyk alyp ýaşarýar. Şol üçin degýär sesini çykarmak. Şunu aýtmaga sen aklyň ýetse bolmy sen hem meselen çyk. Hökümet ýol başçylary şunu bildir. Näçe şuna ýanaşdylar, näçe şol diýerlerini halkyň garşyna ýerine ýetirdiler, şolaryň gaçy biljek ýerleri ýok. Şola hökmen kanunyň öňüne jogap bermeli. Ola İran'ın olgun biz öňkü nemede İran'ın nemesini analiz edip gördük, şoň tejribe bolardy. Şu şan hökümetine işleýänleň hemmesi eger halkyň garşyna giden bolsa, şolar bara iýdi giderli 2 ýyllap ýeke tutup atdylar, türmäge batdylar. Hem ben bardan gören, soraşyp görmýär. Şol üçin rewolusiýa eger barsa, o zaman olara gün yok. Tembolya indi dünýäde, dünýäň ýüzünde kanunçylyk täzeden ösdi, üýtkedi. Bir ýurdun içinde bir hökümet işgäri. Eger halkynyň garşyna jinaýat eden bolsa, on surok dağınysam ýok. Dünýäň nerenesinde bolsa da şonu tutýarlar, jeza berýärler, cezalandyrýarlar. Şol üçin sypyp biljek ýerleri. Şol üçin hökümet işgärler bilsin. Jinaýata baş goşmak. Hükümette de azar verecek bolsa, bunu açık aýdym. Sen meni cinayete mecbur ettin. Birinci sen jogap bermeli, ondan meni. Şey diýse bir şonu gorap bilýär. Şunu açık aýdym. Her hükümet ýol başçysy erteki barjak ýygnagyna bilse meni başlyljagyny barynda şo ýygyna aýdym bize habar berin, biz erteki ýygnaga barýak, men başjak bolýarlar, men hem şey diýip aýtjaklar. Şunu siz dünýä ýaýadyn, biz şonu goraýar. Takitak oturmaya etýär. Ýöne 90% ben aýdyn şoňa iştap etdirtmeýär. Şonu ýanyk tejribede köp. Şol üçin hemme hökümet ýol başçyly bilip goýsun. 7 sene şolaryň spasiýerleri türmäge gitmesizlikden şonu bize aýtmaklyk. Bize aýdyp, aha men halk bilen, men şeýle ýalňyşdym. Meni başjak bolýarlar, meni gollandy. Şolara da şu taýda suwda nirde bolsa aýt, tesini ýazyp urat, biz seni gollaýap, bütün dünýä jemgyýetçiligine seni gollandyr. Şol üçin hemmesi şunu bilip goýsun. Şunu ýana ben siýasat alyp barýar. Kim hökümetiň içinde pikir etmäň, men bir kanun falan etdim, bir ýerden falan şeýle atgarlym, erti meni basarlar falan eder. Ýok, eger sen şu mümkin
halkın tarafına geçip şu zatlar açık aydırıldan halk günahına geçer, seni kollamağa da bir taşar yurt değil olmanı okuyup. Dördüncü da Türkmenistan'ın içindeki hem şey belli de göze görünüp duranda Berdi Muhammed özü bilen oğlunun tafavutı var. Oğlu şu atlam göz yetirdi kakası şonu hayırlanıyor. Sol için arasında davada köpelli. Göze de eğilip duğunlar. Ol akla da belli. Ol Berdi Muhammed Serdar Daşarı yurtta okan, Angliya'da okan, Orfiyat'ta okan, gördüğü özü yaş, kakasın bolup görenini, dünyanı görüp otu internetin üstüyle. Hem de daha görüp otu bir neyle akmak, şeyittirip halkının üstünden izdifası. Göze görünüp otu, ona fikir etmek gerek. Dünyadaki düzgünleri, kanunçuluğu bilip otu. Şu adamın gelecekti, türmeye batılacağını bilip otu. Şol için hem kakasına ait ya, onu etme, bunu etme deyip, olan akmak kışlarda düşünüp beter et ya. Şol için hem ikisinin arasında. Ol, öz banditlarını, yegerlerini getirip Türkmenistan'ı doğrulen tağılacak ol ya. Olam biraz şunu çeklendirecek ol ya. Şol için ikisinin arasında ulu dava var. Biz şu davada Ferdar'a yüzleniyor. Şu atlan giyişte İran revolüsyonu şunu subut etiye. Sen eğer şunu subut etiye. Eğer dünya tecrübatan, tarih hem mesela Nazarbayev'in şu atlam öz yegerlerini, karnaş, doğumunu turmaya bastırıp özünü halas etti. Zordur. Şu o da vaktlayın çok yani. Şol için bunlara giyişte şun kuğun eğer gelip bir tofor reformaları amalaşırsa hakikattan oynayacak olup da hakikattan niyetini ütkerip de o ünlü biz yurdumuz tağlamayalım. Gelin bir kanunçuluğa hormat koyayım. Kasem için konstitusyama, Kur'an'ıma vefalı olayım. Geç şu halkı inni kösemeyin, şu bağlığını şu halkımıza sindireyim deyip kellerin aylasa etmeli de atla ondan belli. Ondan metbuat azatlığına ruhsat vermeli. Türmede o kösenip bir tofor şu halk bizim halkımız şu hemmez. Bizim kardeşlerimiz, doğullarımız, ecelerimiz, ayarlılarımız hemmez şu. Şoları şeyittirip kötü. Şada şu zatlara göz yetirenden sonra iki yıl revolüsiyeden önce Mecnarodni Krasni Köres'in pristavitellerini getirip türmeleri açıp hem de bağırlattı. Dünya standartına kavat getirecek olup bir tofor reformular etti. Şol çiğnem şah arkayına gidip yurdum için. Yoksa şahın özüne mi ölüyordu? Nerede olsa da ölüyordu. Tohumtiyeci bile dargadardı. Yöne şah bir tofor daha etti. Halkı giç oldu. Yoksa özünü takla bilirdi şah. Takla yöne giç oldu. Reformaları 4 yıl önünden başlamalı. 4 yıl önünden eğer reformalar başlanmalı İran'ın içinde revolüsyon olmayadı. Revolüsyon gereğim yoktu. Kırılışığa gerek yoktu. Hadirki bedbahtçılığa gerek yoktu. Yöne şah da ay özü şah hem de adı bilye o teorindeki hem de korrupsiyonlarla oğurlavatı ne doğru informasyon veriyor. Yurdun içinde dine bir tane partiye koydu. Hem de adı bilyem ka hem de attan haberdarlam ka deyip özü bir yanlışlığa yol verdi. Özünü beter ananıp halk fiiliyem ka deyip o halk kösenip haberi yok pul geliyor. Baylık var. Neftin pul geliyor. Apkret o halk akmaktır. O görüp otira ota. Bir tovar adam oğurla otilla. Yerler öz ağlarına paylaşıp otilla. Ona hiç haber yetiremez. Ondan hiç partiye gerek yok. Bir partiye olsun deyip başladı. Ondan Huday şah vatan deyip başladı. Özünü. Ondan neme bir altın asır devur dişiyana olan piş bir suyu temettünü bozort deyip yalandan lozing verip başladı. Özünden psikbannesyan içinde oturuyana izolyasiya edip ne mi diye oturdu. Realness bilen tafavut var. Şu da atlet evap oldu, halk ayağı kaldı. Yönü eğer şunu metbuat adatlık bolan olsa değil. Türmenen yağdayı ov bolan olsa değil. Hükümet yol başçıları korrupsiyi ettirtmesizliğe şert görüden olsa değil. Hiç vakit İran'ın içinde revolüsyon olmayan. O şahı öz sağlığına mı saklayabiliyordu? Ola Avrupa devletlerinin köpsünde şu neçeliğine mi sağlıklı? Şol için hem Berdi Muhammed Serdar eğer şun kuğun
öz maşgalasyna hyzmat etjek bolsa, şonu saklajak bolsa, şu kunnem eýer reforma başlamak. Tutan oglanlaryny, Farhady, nemäni, bizim bir topar Rojen, Akden oglanlary bar. Şolaryň hemmesini boşatmaly. Türmelere Mejnarodny Krasny Kres getirmeli. Şunu men aýdymam. Şunu bütün mejnarodny guramalar Türkmenistana günne aýdyp gelýär. Günne aýdyp gelýär. Her ýyl şolar aýtýar. Bular Allah ay bilen şu ort diplomatlar şey diýen kişi bolun diýip näme çok bolsaňyz ediberin diýip. Men şu taýda bir daýda aýdyn. Dün bir dünýäde bir dokument ýagnady. Wagner ortaýadan Wagner Putinin guramatda wayenni banditlary. Afrikada näçe zat döwlet bilen saglaşýanýarlaryny çykardylar. Näme saglaşýanýar? Diktatorlara diýär, bar näme edin, biz size garantiýe berýär. Siz ştada revolüsiýa etdirmeýär, ýöne siz oňa derek altın yataklary bar, şolary bize ber. Biz şu taýdan altyn aljak. Şu saglaşýan tarapynda Wagnerler Afrikada etdiler. Men näme diýjek bolýan? Ort diplomatlary Türkmen diktatoryny öňşe diýär. Bular şoň klişesi bol. Biz size zat diýdirmeýär, bar näme çok bolsaňyz edin, bar talan kalın. Inni olamıyor. Şol için var ya, bilin vatandaşlar. Serdaram inni Putin'i ananı oturmadı. Inni bunlar dünyanın yüzünde olacak yok. Şol için Serdar birdat düşündü. Eğer öz maşgalasını qowuryan bolsa, öz tohum tiyicini qowuryan bolsa, şolara birdat etjek bolsa, eğer öz vatanını töýýän bolsa, şunu ýanjak. Öz watanynyň öňüne özüň jogapkar diýýän bolsa, eger öz bütün dünýäň öňüne elin konstitusiýa goýup, Kur'any goýup, gasan içinde çala hormat goýýan bolsa, şundan şol türmeleri birinciden Mejnarodny Krasny Kres uradyp barlatmaly, mejnarodny standarda getirmeli. Türmede biguna getiren adamları boşatmaly. Daşary ýurtda Türkmenistanlara eýe çykmaly, ola közenmeli ýana etmeli. Maşgalalary öz iýinde Türkmenistana gaýtartmaly. Neftten, gazdan gelýän pullary biderek benalara harc etmäni Türkmenistanyň içinde halk arkaýyn biznes edip biler ýana. Arkaýyn dünýä bilen söwda edip biler ýana. Rynişni ekonomika Türkmenistan geçirip başladı. Metbuat azatlygyny emetmeli. Azat taýlawlary geçirmeli. Prezident taýlawuny geçirmese de parlament taýlawuny dürlü partiýalar çağırıp gatnaşyň şuňa diýdi. DWT diýdi falan taşary ýurtdaky hemmesinden gelin gatnaşyň. Taýlaw. Parlamentiň içinde näçe tane partiýe, dürlü partiýe gelip gatnaşdym. Soň inniki prezident taýlawlarda da beýleklerde gatnaşarýar. Şunu etdi, KK'nın ölümüne de öňüne de alyp bilýär. Garnaşlaryna ziyan yetmez ýana emetip bilýär. Türkmenistanyň düzöldi bilýär. Biz şunu dol aýdypdyrmaly Serdara, Serdar şunu bilsin. Ýoksa da geljek ýer ola İranyň şahdy. Ola İranyň hemme hökümet ýolbaşçylaryny ýeke kırdylar. Gerek bolsa men videolaryny goýy, nätlikçiler gylar. Bolýan Muhammed ağa sag bolun. Bir topar soragy size berjekdim, onu bir gerekde aýtdyňyz. Hormatly vatandaşlar, ine Muhammed ağa dogry belläp geçdi. Böleklep goýdy. Ine şu ýerde bizim bir vatandaşymyz bize bir sora berýär Muhammed ağa. Bize bir sora berýär. Çykyş barmy bu kynçylykdan ýa-da? Hormatly vatandaşlar, burada da üns beriň. Ýalňyja Muhammed ağa köp zatlar aýtyp geçdi. Üstüne menim goşaýyn bir kılady. Birinciden yallaklar var, çepekçiler. Olum ýanky döwlet şu ýanky döwlet basan banditlaryň hyzmatynda bir organizowan prestupny gruppirovka. Ýagny guruluşykly bir gruppirovka, bandit gruppirovkasy şular. Ýanky arazyna bular pul alýarlar, arazyna avantaj gazanýarlar, arazyna korrupsiýa edýärler hökümet işgärleri bilen. Şoň üçin arkadağa Serdar'a bağışlap aydınmağına aydınlar. Ünsörüm. Muhammed ağa esasy problemalar, meseleler geçti ve şuları näme çözmeli diýip aýtyp geçdi. Dün biz oturup maslahatlaşdyk şulary. Şu ýerde bir ýerde howa çykyş barmy bu kynçylykdan? Mümkin biz aýdýan dilimiz size kynlar, düşünmäni mümkindir. Ýöne biz aýdyp gelýärse, öz haklaryňyzdan başlan. Ine çykyş. Şol kynçylykdan çykyş, häzir size eliňizde ýara galyp,
plan okoda barın, onu okotdan plan okoda barın deyip siz şu dağıtlara karışýaňyz. Ondan hiç il tolkmanmaz. Sizi basyp ýatyrarlar, bizi basyp ýatyrarlar, bizi öldürürler, bizi terörist ederler. Biz bir adam da, 5 adam da, 1000 adam da biz müňläp kalmaly. Biz ýa 10 müňläp, 100 müňläp kalmaly. Onun üçin nägeliklerinizi bildirin. Sizin kynçylyk durmuşyny ýaşaýanyňyzy bildirin. Siz näme diýäňiz? Türkmenistanyň içinde gürläp bilemok, daşna gitseňiz hem ay men gürläp bilemok garnaşymy ýa-ni näme diýerler? Garnaşymy syýalar, ýok çağırma, beýlikleýinme. O näden çağıňy diýip bolýar? Hani degizin çağlary? Janyň bar. Näme pasolstwo ýokmy şunuň pasolstwosy ýokmy? Näme ilçixananyň içinde döwlet, hökümet işgärleri ýokmy? Ba? Sen näme diýip bilemokmy? Hökman diýip bilýär. Hökman ýakasyndan tutup öldürmeliler. Gir kabinetine protest et, açık efir aç, maskara et dünyada. Ine men çağlarımı devdiler, ine suratları. Dip, bütün dünya bir adam da, iki adam da bar pasolstwada çıkış edin hani. Döwleti derru banditler ýynak gidiyorlar. Eden oga. Her kim öz pikirini näme diýär? Siz näme garaşýaňyz? Ýene liderler eline ýara galyp, baýda galyp, gitmeli. Siz hem garaşmaly, şunu utýam, utmaýam. Indi seriozno bolalım. Biz 30 ýyllap görüşek. Men gona diýen. DWT toporu 30 ýyllap görüşenok. DWT toporu gaty efektivna gidýär. Biz hökman şul arkada diýip özüne kriç koyan bandit toporunu ayırmaly. Onun için yine demokratik opozisiýa, diňe DWT toporu bütün demokratik opozisiýa mesele goýar özüne. Birinji etmeli zadyňyz. Yine sana baýdýan, nägeliklerini bildirin. Ol protest däl, o sen konstitusiýon hakdan, daşyna, içine, niýede bolsaň şu dünýäň bir künjeginde bolsaň, şo ýerde pasolstwo bar, ýa şo künjege degişli pasolstwo bar. Şo ýere baryp pasportyny çalyş, nägeliklerini bildir. Eger ba bolsa. Ikinji, Türkmenistanyň içinde bolsa, aho biz ýygnak gidýärler. Ine Rossiýada da ýygnaýarlar. O sulka oturup çıkýarlar, o näşlut oturup çıkýar. Sen näme ýagyň aýsaň, egerde seni tutup urup basyp öldürýän bolsalar. Aýdym bize, onda biz ýara alaly. Başga çöp bolanok bulary. Urýal edilen oklara. Urýal çöden oklara şular. Aýsak diýär näme nägelikden ay köşüşdir. Ya da diýär sen köşüşýän, aç gorkudan bolýar, gorkýan, gidýän, şonuň tamam bolýar. Nägelik diýen zadym. Ine seninle iş ýokmy? Häkimiň ýanynda bar. Ayt, mende iş yok. Seninle iş var mı? Sen çağrına ahar verýärmiň, ekleýärmiň. Bize de ver. Sen bize seyretmeli. Sen prezidentin vekili sen şördü. Sen bize iş yerler dönetmeli. Sen bize sosyal kömekler etmeli. Sen bakalar seyret durmaly. Sen hemme daha seyret durmaly. Paraholuk bağ olsa jogapkärçilik bermeli. Prokuratura bir zat edýän bolsa onu seyretmeli. Egerde emkhem bir zat edýän bolsa prokuror bilen onu işini görmeli. Sen etmeli, talep edin. Ol bir, ikinci, gidenizde ýek özüňiz tutmaň. Goňşyň mamy? Goňşyň gatnaşyp ýördiň toýlarda, ýaslarda oturuşyp ýördiň, git bile. Üç, köçüm bolup gidin. Gidin diýin. Diýenim üçin basýan bolsalar, aýdyň bize. Onda biz başga ýol saýlar. Bular iň soňky derejä barypdyrlar onda. Onda biz adam hakkını gorayan jarnamyň esasında biz hemme döwletlere ýüzlenir, bize kömek edin. Ine biziň ýöne halk üýüşüp, köçe üýüşüp baryp öz nägeliklerini bildirse bizi urýarlar, atýarlar diýer. Onda başgaça çözüp bolýar. Ananyň? Bu şol atlar gidilýär. Ýeketek barsaň, ýeketek seni ýan gorkudyp helak edýär. Bir. Şol ikinji, bir ýerde hökümet haklaryňyzy ýen bolsa suwda berin. Suwd serden ok berin arda, alyň şo kopiýasyny. Garaşyň suwd çözmese çözüldüň alyň, bize iýerin. Biz hiç kim ökülmen ýuridik spesdaklaşyklara bereli. Bütün dünya pasolstwlara ýereli. Ýani şu ýa Türkmenistanyň kanuny işlerini okdyp. Ananyň, bular hiç kim hata etmeýär. Bu şeýle bir press release ederler, ýa şeýle bir Ýewroparlament, Ýewrokomissiýa ýa-da Amerikan hökümeti karar çykarar bolýan, Putin ýaly izgoý bar. Bular bilen hiç kim iş salşmaz. Ellerinem nimetmez bular hiç barmadan. Atalogul. Eden zok. Biz hemmerde aýdyp gerip durson o yeterlik değil. Üçüncü, hereket edecek misiniz? Häzir birinji bilen opozisiýa kömek gerek. Näme kömek? Videolar paylaşın.
hem yerde gurrun edin, düşündürün. Egerde yatıp durun halkymyz bolsa tutup gurrun edip düşündürün. Bu real haçına çel ülküdür. Daşyna işläp gul bolup işläli. Ahir çağrımız var, yerlerimiz var. Ata babaların yerleri var. Şu ýerde arkyň döşümüz açyp çağrymyz joklap toýlar, sadakalar edip näme biliyorum eller. Aýtmaly şol atlar. Näme 45% halk çykdy, aktiv halk çykdy daşyna. Daşyna işläp bolunok. Daşyna protest et bolunok, adamlar gelenok, bizi görsek gaçýarlar. Ödem allygyna can edýär, muradaga, yaman kyn, allygyna ýazýarlar, muradaga bir zat etmeli, edin bir zat. Ho biz näme edeli? Muhammed Ağa kimi. Biz topladyk, toplap bilenmedi. Galanlar sizler, halk. Ine sizin bir ýalňyş düşünjäňiz bar. Ine siýasatçy bolsa hökman şo gidip uruşmaly, şo gidip hemme zat etmeli, şo gidip ýa-ni oturup gijere ýatman programa düzmeli, gijere ýatman bize çykyşlary düşündirmeli. Şol hemme zat etmeli, biz Amerikanla buldatdy. Tersine halk hemme zat etmeli, bizim etmeli işimiz siýasatçylar hökmünde. Oturup kelle döwmeli, ýollar öközmeli. Näil şuny ýa-ni az az ýa-ni şirket ýetirip halka, az şirket ýetirip az problem alıp şu zatları çözmeli. Näil şuň ansat ýolları we ýa-ni agyr ýolları däli ansat ýolları saýlap sizi şu netije eltmeli. Biz şoň üstünde kelle döwýär. Siz aktiv bolmasaňyz, esasy aktyor siz bolsaňyz, biz başgaça näme çözeli? O çözmem mümkin näme? Siz gaçyp ýörseňiz öz jogapkärçiligiňizden, öz watanyňyza terk edip gaçyp gidýän bolsaňyz watanyňyzdan, öz watanyňyzy hormat goýmaýan bolsaňyz, söýmeýän bolsaňyz, biz size näme kömek edeli? Döwleti söýüp, döwletden gorkup, döwlete hormat goýup, çokunup ýören bolsaňyz, ol kabinetde surata çokunup ýören bolsaňyz, biz size näme kömek edeli? Düşünjäňizi çalyşyň. Bir, biz siýasatçylar size çalışmalaryň ýollaryny öküzmeli. Biz size ine çalışsaňyz, ine üýtüňiz, bardyňyz, aldyňyz, çalışdyňyz, soň näme etmeli bileňiz. Biz sizi kanun esasynda iyiligider netije elteli we iyiligider programmalar öküp sizin bilen bile Türkmenistan'da ötmeli. Ine biziň işimiz. Biz bundan daşary köp wagt edýäs. Ýöne esasy siýasatçyň etmeli iş şol. Ol gidip şermenne ýaly gyrlyşyp, uruşyp zat edip onun tolk ýok, üstümizden gülörler. O siýasatçy däl. Onun öz ýeri bar. Ýöne biziň esasy işimiz olar. O halkyň işi. Halkyň içinde her tip adam bar. Her kim ölçe görüşmeli. Ine mesele şunu. Şoň üçin hani kaçan çykmaly, kaçan barmaly. Garaşmaň, çykmaly, şu gün çykmaly, dün çykmalyklay, gize alýar. Çykyn. Baryp nägeliklerini bildirin. İsteseňiz biz protest belläli. Gelin çıkalyň barmy? Çıkan oga näçe döwletde protest bellädi Türkmenistanda. Hawa çykýarlar, şöyle gelen adamlardan ay bu MKM işgärler diýip bular gaçýar, ondan olur, bundan gaçýar. Maslahatçylyk. Şahmy? Şoň üçin hormatly watandaşlar, ine bir armiýada general işini etmeli, komandir işini, serjant işini, redawoy işini, pulemyotçu işini, ýa-ni tankist işini etmeli. Her kim öz işini etmeli. General gidip ol redawoyň işini etmeli, redawoy gidip generala derek bütün dünýäň önüne jogapkärçilik almaly. Ol dürlü zatlar. Ine şuňa gurulmaçylyk diýilýär. Siz bolsa öňe çykana, arkasyna tüýkürip, bıçak urup, bir topar agentler döwlete topulyp, ol nemeden başlap, Saparov, Kaşpirov diýenden başlap. Bu diňe bir maksady. Şu MKM'ň arzuwyny ýerine ýetirmek. Başga maksat ýok. O görgüli Farhat Meýmankuliýew bilen iş ýok. Protest meden Goran ogam şol döwlete Gurbanov diýip ýapyşypdy. Ine şu ýaly adamlara sizem görüşmeli. Diňe bizden. Eger biz şolar görüşdik, onda umum görüşde biz ýöre bilemizok. Bizim wagtymyz ýok. Sizem görüşmeli. Sizem bize kömek ýardam bermeli. Finans ýardam, bize maslahatlar, pikirler, komentarlar, videolar paylaşmaly. Öz araňyzda gürleşmeli. Öz araňyzda gürleşip problema tapmaly, bize bermeli. Biz şolary çözmeli. Bize gidip protestler gurmaly. Siz bilen. Senin protestlara. Hem döwlet aktivistleri ýek öldürdi. Bolýa içinde kıyın. Daşında da ýek öldürdi. Daşında 45% halkymyz bar.
Hansiz? Siz nirde? Siz özüňiziň problemaňyzy aýdanok. Özüňizi identifikasiýaňyzy edeňok. Gorkuşup, ýa ýel üstünde gorkuşup ýatyrsyňyz. Näme bolsun? Hiç tat bolmaz. Men sizi tanqid edip aýdamok. İdentifikatsiýa diýen problemasy. Ne şu problema bar. Şunu biz çözmeli. Menem gorkdum hökümetten. Menem ýa döwletden çekindim. Inni düşdüm şol hatlara. Siz de düşündirýän. Döwlet biziň ýa saýlap bize hyzmat etmek üçin alan adamın biz olara çokunmaly. Türkmenistanyň prezidenti halka hyzmat etmek üçin saýlanan adam. Ol Hudaý däl, Türkmenistan Hudaý däl. Ol çinovniklaryň Hudaý. Yani korrupsiýonlaryň Hudaý ýöne bize hyzmat edýän, servis edýän ol pizza getirip gidýär bir adam. Ine şu real biz şoňla gürleşmeli. Seýdiň Fransada. Näme Macron gaç gidýändir. Macron giýjek uni işliýär. Halk şondan näerde? Halkyň ýanyna barýan o. Halk muny kowlap ýör. Şekketine bir şarpagan berdi. O diýmek Fransa ýykylmady. O diýmek realny berdiler. Ýa şapda Aýtyp Fransa güýçlendi. Doğru düşünün. Ya şol uran adam vatan döönü bolmady. Hemmeler golýar şonu. Hemmeler ay biz şu ýerde ýoktuk, bilen bir vururduk bir gerek diýip. Ananyň? Bizde düşünjeler näil emheme sokýa halka düşünje, ay bular vatan döönükler, bular dinleme. Bular goýunlar, bular ýöne boş gurumlar. Ananyň? Biz gürlemeli. Häzir siz Türkmenistanyna köşke baryp tutun Berdimuhammedowy. İkinji ýadım näme etmeliligini bilenok. Näili şul ýagdaýdan kanunly ýagdaýda Türkmenistan döwletini täze hemme zatlary halkary gurumlaryny görkezip alyp gider ýaly bilenok. Ýa-da dogrymy? Ine häzir sizin bolýa Türkmen halky jemgyýet ugruna bir düşünje pesirän adamlar, sizin Belaruslar, düşünjeli adamlar 400 000 oğlu üçürdiler adam, köşkündaşına aýlanyp näme çözüňini bilmediler. Bilen oklar. Üçte de bilen oklar. Ine şoňa biz gerek. Siz bir üç bilseniz biz barýat sokun. Biz sizi alyp gidýäs köşküňe de. Biz sizi hem ýerde alyp gidýäs. Bir o ýerde bir ýerde çykyp başlaňa bir herekete giýirin. Bu bir tanqid hökmüne de ine işler şeýle çözülýär. Şul ugurda çözülmeli. Ugur görkezim diýýär. Ine ugur görkezýäs. Nägeliklerden başlan. Opozisiýany, demokratik opozisiýany podдержка edin. Nomenklaturny opozisiýadan, Hajyewden başlap beýleki podдержка etmäň. Olar öz wezipelerini almak üçin uğraşýarlar. Paraholuk edip gaýdan adamlar. Olar diňe paraholuk ýa düşünjeler bar. Olar ýa Ýewropada ýaşanda da şo paraholuk edip ýaşap ýörler. Olar biz ýaly halkdan çykyp kötenip kreditler alyp, ýa iş ýerleri düzedip, jogapkärçilik alyp, halk öňüne ýa urulup, söýülüp, ýa öwülüp diýen adamlar däl. Olar gildenip, korrupsiýa edip, sen şantaj hökmünde agyr ýagdaýa salyp, puluny özü gönden almasa birini üstünden alyp halk edip gelýän adamlar. Näme olar size arasa ýol gözürmi? Inni bir uklama. Türkmenistan häzir gurbanyny aýryp başga bir basyp alyp gelse, men size şunu açarym, bunu açarym diýip inanma. Egerde siz şonu etmeseňiz, başga hemme wariantlar näde dogry? Inanyň siz. Hemme wariantlar gowluga getirmeýär. Täze diktatura getirýär. 2-3 ýyldan tanamarsyň şol adamlary. Bir-birini öldürüşip, ýa Niyaz Fiyal daş döwrüni gyryp diktator bolýar, Gurbanyny daş döwrüni gyryp diktator bolýar. Olam şoňa bar ýa. Inanmaň, diňe bir wariant bar, Türkmenistanyň geljegi warianty, halk bilen biz galyp şonu edip ertir halk şonu dolundurmaly. Halk diýenim hemmämiz 3 kabinet ministrinde oturmalylar. Ýok. Halkdan saýlanan adamlar halkyň islegini ýerine ýetirip halk dolundurmaly. Hökümeti, döwleti. Ýöne şonda da wagtdan aýratyn bol, döwletden aýratyn bol. Döwlete wagtdan gelen adamlar aýratyn. Döwlet ine wagtdan gelen adamlar ine Gurbangullary döwletiň bir kraskasyny berýär. Ýa-ni bandit topar. Erti döwlete demokratik opozisiýa gelse, olar başga bir renk berer. Olar wagtdança. Olar tanqid etmeli. Sen olary tanqid etseň, sen watan döwrüni bolan ýa döwlet döwrüni bolan döwlet döwrüni düşünje ýok olar ýani. Şoň üçin düşünjeleriňizi eýýäm çalşyň, oturan ýerinizde. Şolan bir öňe gidiş. Ýa ondan bir walnada bir dille gurulýar.
Muhammed abi men köp gürledim. Indi size söz Yok berdi. yani yok. Kov vurunum. Ben bir daha nimetçek oldum. Bellecek oldum da. Gönde İran'ın oğlu komşu devlette revolüsiyon oldu. Bir tofor bizim vatandaşlarımız hoğlukya hani ne etmeli falan etmeli bolana nemet yerli de bir hilli hoğlukmaş bilen anamsızlık bilen bir tofor da atlara teretiya da. Men şu İran'daki bulan tecrübanaydı. İran'ın şahı şu şah bolondan soň bir periodda perwarat neme bilen ayırdılar şunu. Şahını kaçıp gitti. Soňondan perwarat bilen yeni getirdiler bunu. Şu getiren döwründe de bir tofor partiýalar bardy. CHP Milli diýädi, Neset Azadi, Tude partiýa, Komünistik partiýalar. Şolar bar wagtynda da şu şah bolup bira işledi. Ýöne ýeke şolar ayırdy. Ondan şunu terör ettiler. Bir tovar adam terör etti. Yani öldürecek oldu. Şu o durmuşta bardattı. Yani hükümet yol başçılar neyse katı durdu. Adamlar oradan radikallaşıyor. Kaharı gelen adamlar radikallaşıyor. Eline yara kalmalı mı oluyor? Ondan o nemeden hem terörden çıktı. Ondan bir tovar adamlar bastı. Olan kardeşleri var. Şu aralıkta 10-15 yıl geçti. Hemme partiýalar ay inni men ow falan başlarına bir tofor studentler dölediler. Biz halka kaldırmak için, halkın içinden korkuyun ayırmak için partizanski uruş etmelilik başladılar. Bundan başladılar. Bunlara tuttular, bastılar. Dindarlı ayağa kaldı. Bunlara bastılar. Sürgüye verdiler. Her nemedik gördüler. Hükümetin içinden biri İran hükümetinin Şam Savakı'nın başlığı Teymur Bahtiyar değil, Savak'ın başlığı. Bir Şah bilen arasında boduluyor. Bunu pasoluyordum uğratıyorlar. O zaman bir Irak'a var ya Saddam Hüseyin'in kömüğü bilen o zaman İran'ın içinde pervarod edecek oluyor. Buna bilyerle buna bilip var ya önünden şu bir de konuşuyana var ya Şeyh Murat bir tofor adamları savak nanimade edip şon seviyede çıkan adamları bile savakım seviyede çıkıyor ola bilen gepleşiyor siz gidin yanına ne deyse bolya deyin deyip ola uğrat yanına o bilen gepleşiyorlar hatta var ya şeyli var anam ne giriyorlar Teymur Bahtiyar'ın ol şolara yara uğratıyor maşin yara uğratıyor bula da yara allık deyip önünden çıkıp aliyarlı giydirdik diyerler. O zaman bula şuları bağırlamak için bar falanini ayırın diyerler, öldürün diyerler. Falan yeri göçürün diyerler. Şunu yani göçürüyelim şunu anandıracak var. Şunu getirecek karar. Şimdi bir de bolon vaka daşa yurttaki prava zaşitni urama bir toparla şu atlam ay eyle bir vuruşturacak olup mesciye diyandır kelleğine ağıracak olup metiyen şulon üstü aktivistleri yoldan çıkaracak oluyor. Şu KGB İran'ın savakının etkiyen dağıtları şu. Anına girecek olup pembe dağıt etkiyen. İnne. Şeydir onun yanına birini uğrat yanına Türkiye Irak'ın içinde şunu öldürüyorlar. İnni bunları öldürdüm. Bunlardan dinlik deyip arkayın gelip yok ki partizanski toporduraya. Bunlar partizanski uruş etkiyorlar. Bunları tutuyorlar. Bunları tuttuk deyip başlayarlar. Yine başkan attırıyor. Ve de halk diyen şu. Sen bunun önüne geçip bilmeyen. Sen neye çıkırsan yine bir yerden vurup çıkıyor. Oradan maşin otlak başlıyor. İran turistin köp gelen yerde Amerikan nemeleri var neftin no pramişniste bir tovorda şu tadı işlep veren spesyalistler var. Şular avtobuslarını göçürüyorlar. Maşinlerini göçürüyorlar. Yine burada tapılıyor halkın içinde. Narda adam köp da doğun türmede yatı yine burada türmede yatı birinin kakasını öldürecek olvatıyla her kim kahraman ya burada etiyor. Şeytirip yuvurdu bulaştırıyorlar. O zaman şan göziyet ya hem yerde bolup bu ne açı bir kontrol et yaptıydı da yine o adam o atla çıkıyordu. Şunun için hem serdar nemedi oturmasın. Bu halkı tuttuk, onu bastık, bir kontrol ediyor. Bokunu yiyen, hiç var kontrol edilmeyen. Eğer halkın isteğini kanatlandırmasalar, yurdu kontrol edilmeyen.
Men näme diyecek bolýan? İran'ın revolüsiyeten bir günde boluna. İran'ın revolüsiyetinde en toňunda 3 aýyň içinde şu 3 ay bolýança hiç kim ananmaýady ýurdun içinde revolüsiýa bolardy. Ýöne şu zatla otada avtobusla göçmegi, maşinla göçmegi, terör bolmagy, sinemalar otlap başladylar. Sinema nemeler var ya, kinoteatrlary. Abla halkın içinde ýem. Ýurdun içinde probleme bary ýüze çykýar. Ozan halky kıssan şu zatları edip başlaýar. 3 aýyň içinde hukumet aljylap näme çökmände ondaky revolüsiýa getirdi. Men näme diýjek bolýan? Bizim prosesimizde äşi. Bizim ýurdumyzda düşülen hemmeti boldy. Wende Galanjykdan bir tane saldat, 3 tane, 2 tane ýanynda ýoldaş bilen kakama Niyaza Fewya diýip avtomatly Galanjykdan gelip o neme Bäherdiniň ýanyna bir toýa baryp, geri alyp neme etdi. Ondan Barış Şeyh Muradov da ağdaracak boldy. Yine eline yara kalıp nemede bir Aşgabat'ın içinde bir näçe tane nemele bilen uruş başladı. Edilmedik zat yok. Ve de şulan hemmedin halk barlak gördü. Halk koça çıkıp gördü. Pasolosvaldan öňüne bardylar. Elini tutup alıp gittiler. Bula pikir edýär kandy. Yok. Bula gaýtam. Odun üstüne ot koşýar. Odun köpekýär. Şol için dine inni şu halk biraz şu zatlar görüp otur. Bir de hemme zadi getirip otur. Biz şu uruş bolmaro ýanak serdar aýtýak. Akmak. Eger tohumyň filiýan bolsaň, şu mümkin şu zatları etdi. Göne şu zat görünüp otur bolýar. Öden Türkmenistanda çalp bolýar. Bular şaýanak akylly adam de. Bu mümkin şaň döwürýanak döwürem de. Bir ýurdy şu baýlyk bilen dolandyryp bilen halka aç. Halka çörek berip bilen, aýlyk berip bilen. Şa gaýtam pulu köp, näme etjegini bilmeýär. Bu bolsa pulu ýok, aýlyk bermän. İşgärleri çykarýar. Çağala keselçilikden ölüp oturýar. Barnysalan içi dolu kesellerdir. Näme etjegini bilen. Öz polisiýalaryny dogry aýlyk berip, şolary kanaatlandyryp bilen şolaryň gerekli hatlaryny. Öz şu iň esasy daýanýan zadyny. Olara gaýtam aýlyk gowy tölemegine derek gidin ogurlan, talan diýer. Olary ogurlyga mejbur etýär, bir kanunçylyga mejbur. Bu zatlar hemmeti bir ýerden urup çykýar. Halka menne bilmeýärdi. Dine ýöne biz ýani Muradam aýtdy. Eger şundan näçe çalt diýinjek bolsa, sesimiz çykarmaz. Şu dine şuna bagly. Biz sesimizi nähili görünüşinde çykar diýip aýdymda. Oturan ýeriňizde gurrun edin. Hiç zatdan çekinmäni. Ardyňyz baryp aýdym. Eger size bir zat diýjek, biz daşary ýurtda hemme tarapdan sizi gollaýar. Toňky döwürde de, gördüm men ýani çykyşymda da aýdyp başladan, bütün dünýä döwletleri guramasy Türkmenistany barlady. Şol çağalar Mehmet Akynna da ýöretedil Muradaga öň çykyşyny aýdypdam şola barlap ýok, delegasiýa barlap. Men hem aýtdym. Şola barlap inni netije çykaryp Türkmenistana ýam aýtdylar. Bu konuny oturma. Siz çağalary ähneki paxta meydançalaryna zorlaýan, zor bilen şolary işletýäňiz, mugullamlary işletýäňiz diýip eline tappatlap vurdular. Inni eger şola kanun çykaryp etmeli zatlaryna aýtdylar. Inni şonu etmese, häzir çare görürler. Inni filameýär. Inni dünýäde ütgedi. Inni wagtam dolu. Bulan yalançylygyny inni dolu gözýetir. Inni bizim bulara gün beremez. Öňkü prava zaşitlikle de aňyplar sesini çykarmany gaýtdy. Ay ola etmese öň pulowlar gaýdan naý dokuny oturmadylar diýär Türkmenistanyň. Inni pulowlanan adam ýok. Inni aňyrda jinayeten adam ýok. Inni orna Murat ba, ola Nur ba, ola falan ba nemedi boti. Ola Nuri ýokdy. Nuri Galandiýa atkaz berdi. Dedi abi bizim prava zaşitlik diýerimiz hat ýazdy. Şu terörist diye gaýtyp Türkmen döwletine derek biz şu terörist diýen bermem. Türkmenistanda şoňa hiç hop adam nak diýip kat ýazdy. Ona atkaz berdiler. Olam bardy miting etdi. Adinoş hemme ýerde videolaryny goýdy. Angliçe hemme ýer kat ýazdy. Ola ýerini alýar. Şol üçin sen eger talap etmesen hiç kim seni gollamaýar. Hiç kim seň sesini eşitmeýär. Şol üçin dine biz talap etsek eşitýärli köp elýär. Sebäbi onsoň
bula Türkmenistan'ı demokratik yola salıp bilse, bula da öz işlerini yerine getirdikleri. Şuna düşünün. Şol için häzir dünýäde ütkedi. Türkmenistan'ın ýagdaýy hükümet yurt dolandyryp bilen oğlu bilen kakasy dawa edip otdy. Hükümetin içindäki işleýänler hemmesi yirgen ýaş döwletden näetdirip özlerini şu düşen betbahtçylykdan halas etjegini bilen akly türmele dolu daşar ýurtly watandaşlaryň hemmesini bilýänler betbahtçylyk nämelerinden dünýäde bulary gollaýanam ýok. Şol için diňe halkyň ses çykarma gerek şu. Şu ýetene. Şu wagt ýetdi, erti gün berdim Muhammed tohum diýiji bilen dargat. Dogry. Hormatly vatandaşlar, ine biz siyasatçylar Muhammed Ağa kimiz? Muhammed Ağa köni siyasatçy, menem ýaş siyasatçy. Ine bir zada edildi. Ine bizim halkymyz gorkak, ine bizim halkymyz agzy birden, ine bizim halkymyz ýalyn gurulur. Bizim halkymyz gorkak da. Türkmenistanyň daşyna çykyp esasy kriminallyk edýän bizim halkymyzdyr. Sen kriminalyň gorkmaýan bolsaň, sen onda sen gorkak däl. Sen ine ananyň ine biz ine bäzi işleýär Fransada adamlar kriminal gorkka etmäni. Käwagt edýärim ýöne gorkka etmäni. Bizim halkymyz gorkan o. Bizim halkymyz nelegally basýsan hezir edip basýar. Legally basýsan ay men bilemok murada. Men nelegally ýörýän, men nelegally çempion, dünýäň çempionu, men legally bilemok, kanun bilemok, men hatpata düşünemok diýär. Onsoň diýmek şu ýaly, ýa bilmän gorkman edýär, ýa bilip, ýa-ni has, ýa-ni iň geroýlardan geroý bolup edýär, şonu ben bilemok. Ýöne bir zat edeýin. Söýgü we gorkakluk bir taýagyň iki uçy. Şuň gorkýan bolsaň, taýak şeýle çalyşsa, sen gahrman bolýan. Şu bir zat egerde şu gorkak duýgy bar bolsa, hökman surgatda şoň, ýa gahrman duýgusam bar. Inanyň. Bir gerek üç vedek uzaktan demamaklyk. Üç vedek uzaktan demamaklyk. Dige, näme men gorkup otyn, falan diýeni boldy derdi ýa. Ýa-ni aýtjak bolýar. Şoň üçin bizim halkymyz gorkak, eýle bir boş gurulýar. Ananyň. Biz öz watanymyza eýe däl. Ol hak. Biz watanymyzy söýemzok. Ol ikinji hak. Biz çağlarymyzy söýemzok. O üçüncü hak. Pul jagaty berýär, puly berýär. Ay men öz jogapkärçiligimi ýerine ýetirdim diýip yalan urrum. Şoňa pul bermän ýanyna bolsaň bakty bolýar şu an. Anladın? Biz şu zatları düşünemzok. Biz döwletimizdäki suratdan gorkup onu çokunýar. Gurbanyň näme 24 saat ýanynda mı? Ýok. Diňe surat ýanynda. Şondan gorkup şoňa çokunýar. Gurbanyň görmedikleri. Ýok, gurbanyň görmedikleri köp, gorkuşýar. Ay Allah. 99% adam gurbanyny görenok. Ýöne gorkup ýör. Suratyndan gorkýar. Ýaly düşünjeler çalışmaly. Ine siz boş gurulňda şu zatlar sizin kelleňiziň, pikirleriňizi düzeltýär, durnuşdurýar. Şondan başlamaly. Ýa ertine ýeňdik-de. Siz egerde düşünjeňiz öňkýär bolsa, biz ýene hemmemiz parhorçylyk urup gidýäs. Siz düşünjeňizi çalışmaly birinji. Ondan size ýör protest etmeli diýmeler. Siz özüňiz elimizden tutmak gidersiňiz. Şu an tapawdy. Şoň üçin halkymyz düşünjeler almaly. Cemiyet düşünje, konstitusiýaň düşünjesi, konstitusiýandaky ýatdan bilmeli. Maddalarynda okap, günni okap, men bütün ömrümni ýalňyş ýaşapdym diýip pikir etmeli. Biz onu seýdem de häzir bir kanun ýolunda şu ýerde $300 ýa euro galant bolýar diýsen, haçan barmaly ýa? Düşünmän. Diýmek şu ýere baryp kriminal etmäne bir taýan, ýöne bay watanymyz bize garaşyp dur. Bay watanymyz çağajyklarymyz garaşyp dur. Şu ýerde haklarymyzy gorap, bay ýaşamany bir taýar. Haçana çel daşyna gelip göreli. Hemmemiz daşyna gülýal ýaşamyz oňa boyun almaly. Serdim daşyna türkmenler üýçde içi galk gidýär. Daşyny üýşende oňa.
Bir-birimizden gorkýas. Ola aňyrdy dursun. Biz baran yerimizde halk gaçýar ho. Restorana, Türkmen restorana barsaň içindäkiler ýygnan. Ýani deşik bolsa içine girýär. Men birden görnäýmän. Nämeden gorkýaňar? Biz monstermy näme? Ya biz size garşy görüşýärmi? Biz o sizin arkaňyzy tutjak bolup görüşýär. Biz ýani hemmeler gurbaldan orkya kezzapdan biz şoň ýakasyndan alyp şonu ýerime çykylajak bolýar. Sizin bilen işimiz ýok. Gaýtyp sizin arkaňyzy tutjak bolýar. Siz gorkmaly, siz bizi elinizde götürmeli, siz bizi gorlamaly. Finans kömek edin. Ýöne söz bilen bolan, ýöne ýazyp sag bol, inim, agam edýän işine men namartrak, men häzir şunu goşulamak ýöne sag bol. Bolsa da sen öňe çykdyň, ýalňyşdan dogry aýtsaňam sen öňe çykyp ýa-ni uğruna barýaň. Sag bol diýip şonu aýdylaňmy? Hakykatdan. Ol sizin gorkokluk bilen bagly ýa-ni. Ol sizin düşünjäňiz bilen bagly. Şoň üçin Muhammed Ağa bilen birinji bilen sizin düşünjäňiz ölçek bolýar. Ýagny 30 ýyllap sizi Allah, gorku düşünje, döwlet Hudaý ýaly bir zat, watan döwletdir, döwlet watandan uzakdyr diýip Allah geldiler. Men şu gün size jikme-jik düşündirdim, sözme-söz aýtdym. Watanyň nämedigini, döwletiň nämedigini. Biz bir çinowniklara çukunmaly. Ol bize hyzmat etmeli. Olaň ýanky kontrakt boýunça işe alınmaly. Bir saýlandy, bizim setlerimizi oglap geldi. Biz öz setlerimizi berip saýlamalyk. Biz etmedik şonu. Setlerimizi oglap, ýani siz saýlawa geldiňiz, ine şular maňa set berdiler diýip bütün dünýä jar edip ýör. Kezzap, Gurban bilen Serdar. Şu zatlary biz ünsün beremiz. Ay men näme diýin? Sen näme diýin? Ine ünsür. Murat Gurbanow näme etdi 3 ýylda? Diňe çykyşlary 2000-den beter. Men şunu etmedik bolsam, Muhammed Ağa çykmadyk bolsa, biz şunu kadar gelmezdik. Ine bir adamın edýän işi. A men arkamda bir topar aktivistler, onun işleri, olar edýär. Anem siz bilen zok. Olam ýeke edýär. Ýeki adamyň başajaklady bir topar adamdan hem kä wagt urulur. Şoň üçin ay men bilemok, ýeke men çagyryp, ol atmaska. Gelin bir anyk bolalım birlik beremde. Anyk gurlaryň. Ol atmaska. Bilim sizden beter kahraman, men gönaý diýin. Sizden beter ýanky bir piller. Siz ýa. Batyram der ha. Batyram der. Siz ýa. Käbirleriniz bizden batyr. Men gönaý diýin. Yani biz görüşýär. Gorksaň görüşýär. Ýanky güýjümiz barynyň görüşýär. Siz näme çyk görüşýär? Siz pikir edýäňiz, ay bular ýöne görüşýär, bulardan tok ýok. Bular gelip ýene öňküsýär bolar. Oho! Biz aýdyp gelip otyr, biz näme etjekmi diýip. Şoň üçin siz biz diňmäňiz ok, düşünmäňiz ok bizim diýenimiz. Aýdym biz bolmasa dilimizi çalşaly. Türkmençe ulemen, ýarym türkmençe, ýarym orsça ulanýar. Ya Türkmen dilimizi gowulaşdyraly. Men gurap başlamda, men çykyş et başlamda türkmen dilini unudan oğlum çor. Näme üstümden gülfelerem çykyş edip dilmem düzetdim. Ýanky görüşemem, güýçlendirdim. Terjiwanýam. Siz gorkup bir adım etmeyen gorkup şo galarsın şo duruşda. Edin bir adım. Hani köçede nowat bolsa şo ýerde gyrşýaňlar bir-birini hakyny gidirjek. Gel bol. Anemçip MHM polis ol prokuratura hakyny ýenne seni häzir näme şuňam köp görýän diýse ýakasyndan tutup sen kim o bular ýaly. Sen maňa hyzmat etmeli adam, halka hyzmat etmeli adam. Sen näme bizi gorkujak bolýaň diýip ýakasyndan tutmaly. Etmeli şonu. Şunu etmesek öňümüz ýok. Daşynda bolsaň, içindekiler kömek etmeli. Kömekler näme pul berip kömek ondan tok ýok. 30 ýylla pul geçiripdir. Tok ýok, inanam. Öýdäkiler diýmeli, hakyň gora. Bärden men näme tam kömek etmeli, şu hakyň gora ýaly. Daway hakyň gorap başla diýip. Sen daşynda toporlara goşulmaly. İsten toporuňy saýla. Göz ýetimiň bardyra. Sen toporuňy saýlap goşul. Pikir etme. Dewletin özü barar şöyle hemme zat eter, senem ýanky taýýarlada eýe bolarsyň. Bol taýýarlada eýe tapawy ýok, ýöne bizim güýjümiz ýetmez. Sen bolmasaň. Dogry düşünün. Bu zat bir dewletin işde bu bütün halkyň işi.
Şu özüne nam edýän oglun ma bolsa, aýal maşallah ma bolsa, özüne bir açyk wyjdan galyn bolsa, özüne adalatly galyn bolsa, böküp çykmaly ýaly. Anam. Men sizden adalatly däl, sizden köp wyjdanly däl, sizden köp ýanky namasly däl. Men çykdym. Hepsi çıkan o. Näçip üýüşüp Telegram chat açıp araňyzy gurunat bilen o. Ol şular çykyşlara aňyza dursun. Käbir adamlar çykyş etjek bolýar, men şolara diýen çykyş etmeň diýip özüm durýan. Ente kısanma wagty gelen o. Adamlar çykyş et başladyň, senim çykyş et arada. Ine şu ýaly, şoň üçin ine haçan gider, haçan nemeder, ine gitdik-de, bardyk-da, kim bizi bolýar. Inanyň, häzir Muhammed Ağa bilen erti billa alyp barsak şöyle. Emhemeler 13.000 näp çykar, Türkmen halky 50 bolmaz. Biz kime var, kimden ýa şu 13.000 garşy görüşeli, aýdyň bize. Erti üstümizden gülürsüňiz, iki san samsyk. Bir topar gürläp kellesini ýa çaşyp gidip öýlerini Navalnyň öldürdiler. Ýa näde bolmaýar? Dawайте realist bolalım. Realist bolup bir zat çögelim. Eger bolmaýan bolsa, ahir galmajak bolsaňyz, bize de aýdyň, bizem durjak. Menem öýle işimden boljak, maşgalam gülýaly eklejek, Türkmenistan'dan daşyna, hemmen daşyna çykajak, eklejek. Bir gün biri ýanky aňasyna ýetip gurbanyny bir ýerde tutup öldürse, hemme zat öldürse menem barjak. Onun bir strategiýa, men onu sen ýalňyş edýäň diýip aýdamok. Ýöne ondan gowy strategiýa bar. Hemmemde üýüşüp, çalyşyp, wagtly durmuşda, wagtly döwletde ýaşamak. Onun güýçli strategiýa bar. Men şoň üçin sizi şoňa çagyrýan. Güýçli zady çagyrýan. Güýçli hereket edeli, güýçli ýaşar, wagtly ýaşar. Bize hiç kim hiç zat edip bermez. Men şoňa size 3 ýyldan beri aýdyp gelýän. Hemme ýere gülüş gördüm. Şu bir ýerde bir zat hökümet bolsa, güýçli hökümet bolsa gülüş gördüm. Galyn kömek ederdi. Galmasak biz ýa kömek etsek, biz bir döwletiň içeri işlerine goşulmamız bolýar. Ine şu sözler MHM-de degişli, MHM ministrine de degişli, sen prezidentin ahranasy bolsaň, oňa da degişli, hemmelerinde degişli. Ananyň bu bir erteki däl. Siz iň erwet dünýädäki erwet ertekide ýaşap ýörsiňiz. Biz realist. Biz realny şuň durmuşymyzy ýaşap geçýär. Siz pikir edýäňiz jüýümni doldurýan, biýgipetçilik edýän 3-4 aýal her hepde ýanky zorlap gezip ýörün, gülýän menki. Ýok, onun durmuşy bolmaz. Durmuşyň ahyrynda näme ýatylajak? Biadalatly ýatylajakmy? Näme ýatylajak? Bir ýerine gowruk etdiň ýatylajakmy? Sen etmediň şu zatda. Durmuşyň ýöne uçup gitdi. Ýanky bir jelladyň, bir tany şaýtanyň guly boldy. Ine näçe biz artyn ýaşamaly, näçe biz ýanky söýüşüp, hormat goýuşup, ýanky öýlenip, normalna talip bolup, bilimler alıp, Türkmenistan üçin bilimler edip, zat edip, pul gazanyp, döwletimiz türmeler, özümizden müstümel, döwletimizden müstümeler. Hökman watançy diýen döwlete muht hyzmat edip ürkütmeli diýen zat ýok, ýok. Döwletde baýlyk ýeterlik. Ukyply, akylly hereket edip, hem döwleti östürmeli, hem baý bolmaly. Ine şo ýol biziň ýolumuz. Gurban ol serdar näme alýar ýanaklary? Döwleti goraň, döwlet üçin nemedin? Döwlet basmalan ikisi. Ondan başga döwlet ýok ha. Halk goraň, halka kömek edin diýen ok. Döwleti goraň, biziň döwletimiz bolmasa biziň wezipemiz ýok. Döwleti goraň, zat dip o samtyklarym döwleti goraň diýse halk goraýan ýaly, ýani döwleti halka garşy hereket edýär. Samtyklar düşünen ok. Halk bolmasa, watan bolmasa döwlet hem ýok. Döwletiň başga bir alyp gidýär. Başga halk gelip ornaşyp alyp gidýär. İsrail garaşyp otyr. Şu ýaly ýykylýan döwletler tapjak bol. Şu zatlara bir kelle aýlamaly. Bir döwletimize eýçilik etmeli. Görýärmi? Watanymyz ba. Watanymyza söýýämdik, hormat goýamdyk, janymyzy gurban edemdik. Diňe uruş bolsa, bir çotsa, oho, diktatorlar Gurban bilen Serdar Bermamedowlar çolup içinden durum dörep biz basyp aldylar. Mundan beter uruş näme gerek? 45%'nyň daşyny gerip ýör, öz ýurduny terk edip basyp aldylar ýurdy. Watanmydy. Mundan beter näme gerek size? Düşünäňizmi şu zatlara?
Siz menden akıllysyňyz. Şu zatları bir deriňäp, çeriňäp ýa-ni kelläňi daýlamak ansady iş. Kyn iş däl. Oňa institut tormaly. Muhammed ağa, Ha. inni efir ýuwaş-ýuwaş gutaraly eger jemlesek, siz ýalňyza 5 tany punkt aýtyp geçdiňiz da. Gatow belläp geçdiňiz. Birinji biz daşyndan işläp başlamaly, gurumçylykly, agzybirli. Ýani ikinji biz halkara gurumlar bilen işleýän gurumlar döretmeli. Hakyky halkyň, ýani pravozащитный gurumlaryny, ol masgaraçylyk Türkmenistan boýunça 2 sany pravozащитный gurumy bar. Ine men size aýdyn, Gazakystan boýunça din Gazakstanyň içinde 60-dan ograk hukuk gorayan gurumlar bar. Ýani adam haklaryny gorayan gurumlar bar. Olaram basýarlar, tutýarlar, öldürýärler, wurýarlar, getir hemme zat edýärler ýöne bar. Daşynda da bar, içinde de bar. A biz bolsa bir orta çykdy, ay munyň boşlay, munyň boş gurulýar, munyň bir samsyk ýaly gurbanyň strategiýasyny etdi. Bu zatlar ýazmadan çykarmaly. Siz siýasatçylardan akylly bolmaly. Şahmy. Siz düşünmeli bir zada. Döwletde, bakly döwletde ýaşajak bolsaň, sen elim bolmaly şoň içinde. Bakly maşgalda ýaşajak bolsaň, özünden maşgala bakly bolmaýar. Sen elim bolmaly, kontrolly. Sen näme zat kontrol edip, öňe serip, sen hereketler etmeli. Şuraya döwletten bizden ibaret. Halktan, ol gurbanyň bilen serdardan näme? Ol kezzaplar. Eger biz döwletimizde, elimiz üstünde durmasak, kontrol etmesek, hökümet tanqid edip, elinden tutmasak, hiç wagt bakly bolmaýar. Murat Gurbanow gelsin, Düýeci gelsin, sen gel, ol gel, bul gel, oň tapawy ýok. Hökümet halk tarapyndan kontrolly bolmaly. Tanqidler, jurnalistler, metbuatlar, hemme ýerde açyk internet, hemme açyk informasiýa bolmaly. Ona gitjek ýeri ýok. Han paralyk göz, masgara gap, atstavka iş dörelýär. İş açylýar derrew. Ine şu ýaly döwlet gerek. O döwletlerin ba dünýäde 60% döwletler şoraýaly. Näme Türkmenistan orýaly. Hawu ýaşap dursa çägäň içinde. Näme biz beýleklerden kemmi? Ya Türkmen näme asylly dämi? Ya Türkmen aňardan gelen ýanky öz depdestularyny saklap gelýän halk dämi? Benim güýçli taraplarymyz köp. Ýewropa halkyna diýen, her wagt Türkmen halky bilen diňýän. Bularň dine bilimleri köp bizden. Galan zatlar bizim zatlarymyz bulunkudan güýçli. O bilimlerim näme çyp ýok, 30 ýyldan bäri bilimden kestiler. İnternet bagladylar. Gözüm kör bolýar etdiler. Ine şondan eger bize şu zatlar açsa, ýani halk ösüp gidýär. Prezident Amerika men görýän. Halkyň öýle döwletem dolandyrýar, hemme adam gulýalyk barýar. Diňe parlament saýlar, parlamentdan gulýal dolandyrýar, premier ministr boýup. Ýerine ýetirjek hökümetiň başlygy, ýani bir genel premier ministr boýar, boldy. Oňarmasa başgasy boýar. Bir topar olanlar var, bir topar ýiti adamlar var, ukyply adamlar var. Goýarlar, diýerler, problem ýok. Açyk hemme zat görünüp dur. Muhammed ağa, indi bu torulu efir sebebi 1 saat 40 minut. Bolýar. Men bir jadat aýtjak häzir, ýani Navalnyň ejesi çykyş etdi. Indi Men görelim. köpüler şonu. Awa görkez şonu. Odan şu hakynda bir kagaz aýdaýly sebebi hökmen gollamaly şolar. Bütün Türkmenistanlyň adından aýtjak adymyz bar, şonu aýdaýly şonu. Men häzir halkymyza düşündirýin, bolmasa köp orçça düşünýär. Bolýar. Navalny diýen siýasatçy, Russiýanyň içinde görüşen siýasatçy. Şoň ýa-ni FBK diýip gurulmasy bardy. Bir topar ýa-ni şäherlerde. Oň sany köpdi. Halk şoňa pul berýärdi, şol gelýän pullary bul Korrupsiýaga garşy görüşýär. Korrupsiýaga görüşüp video materialy edip, ýa-ni dronlar bilen ýyzarlap buluň ýa-ni mülklerini tapyp daşarypda, içiripdi. Ýa-ni dünýä görkezdi. Korrupsiýanerler. Korrupsiýaner we Putin'e garşy açyk görüşýär. Russiýanyň içinde. Muny zäherlediler. Birinji gedek, ikinji gedek hem zäherlenden soň içine girende ýa-ni saýlaw ýetip gelen soň öňünden 1 kilo öňünden ýa-ni muňa iş gozgap, bolmajak işler gozgap muny 3 ýyllyk basdylar. 3 ýyl basanlaryna ýa-ni koran kitdi görgüli soňuna da şunu öldürdüler türmede. Inni ejesi ölen soň ölüsini aljak barsa, ölüsini almana barsa
Ülüsün biz beriljekke häzir şoňa ýanky med ekspertize diýär, sul med ekspertize diýär, beýdýär zat diýip ýanky aýtdylar. Inni ejesi ahir görüpdir oğlunu, ýanky jesedini. Ve şonu alıp men sizin hiç zat islämok, şonu maňa beriň, men bir adam ýa jaýlaýyn, şonu diýse gizliň jaýla, Türkmenistan ýalyla, gizliň jaýla eýit beýt diýip bunu gorkutup şantaj edýärler. Gorkman. Şo oturan yerine olan bir sivirin bir çeti, şo yerden video çekýär, meni her şantaj edýärler, meni ýürüte video çekýän, siz düşünürjek bol, meni öldürecek diýip, ýa-ni meni nime çek diýip şantaj edip, gorkutup durlar diýip video çekýär. Oğlunu öldürdüler. Gizlenmedi, gorkmady, ine edýär. Pikir etmeň, ine Murada şo ýaly çyksaň öldürýärler. Hawa öldürýärler, biz köplükde barymyzdan öldürmezler. Ahir ýeňer. Ýeňen tamam şular bar, bir-birden tutup işlerini görürüz. Ine senin şol aýalyň, merd aýalyň bir gahrman oglunyň gahrman ejesi. Näme diýär? Только что я вышла из здания Следственного комитета города Салехарда. Почти сутки я провела там одна, наедине со следователями и криминалистами. Адвоката они пустили только сегодня после обеда. Вчера же вечером они тайно отвезли меня в морг, где показали Алексея. Следователи утверждают, что у них известна причина смерти, у них готовы все медицинские и юридические документы, которые я видела, а медицинское свидетельство о смерти я подписывала. По закону они должны мне сразу были отдать тело Алексея, но они не сделали это до сих пор. Вместо этого они шантажируют меня, ставят мне условия, где, когда и как должен быть похоронен Алексей. Это незаконно. При мне им приходят приказы то ли из Кремля, то ли из Центрального аппарата Следственного комитета. Они хотят, чтобы это было сделано тайно, без прощания. Они хотят привести меня на окраину кладбища, к свежей могиле и сказать: вот здесь лежит ваш сын. Я на это не согласна. Я хочу, чтобы и у вас, кому Алексей дорог, для кого его смерть стала личной трагедией, была возможность с ним проститься. Я записываю этот ролик, потому что они начали мне угрожать. Глядя мне в глаза, они говорят, что если я не соглашусь на тайные похороны, они что-то сделают с телом моего сына. Следователь Воропаев открыто мне сказал: время работает не на вас, труп разлагается. Я не хочу особых условий. Я лишь хочу, чтобы все было сделано по закону. Я требую отдать мне тело сына немедленно. Murada görýän mi? Bir tane adam şolam, sen ýanak, men ýanak, hiç kimde, men şol öz halkyny, watanyny söýen üçin, gorkmany hereket eden üçin özüm Putin öldürjek bolup, bu neme atravliat edip öz ýurduny leçeni etmediler. Germaniýa gitdiler. Germaniýada leçeni alandan soň şonu öldürüljegini bilibem, janyna howp awalýany bilibem. Ýok, men ortaýada gitjek diýip ortaýada giderim. Eger bir cinayeti bar bolsa, bir kemçilik bar bolsa gitmerdi. Gitti şota. Bular şota gelmer diýip pikir edip ýören, özün dünýäniň en güýçli prezidenti diýip ýören adam, şondan gorkup onu dürli bahaneler bilen 3 ýyl türmäge batdy. Soňradan maňa 19 ýyl berdiler. Özüm başka yerde taklaman, şu tadı Moskvanın içinde taklamani. Muni dünyanın o çetine gidip 52 gradus temperaturları yer, yani ölür yana gidip hiç kim şöyle gepleşmer yana gidip şun başka yere gittiler. O tak hiçbir yurdun tağlayanı, adam öldüreni, çağaları öldüren adamlara gidene. Şunu şu da gidiyorlar. Görün gözde bulan binamız bir gayratlılığını. Gözde öyle inni men ay biz zapıda şeytanperest diye falan diye bokunu ya haramzadalar. Gelip inni bir adam ünlü ejetinin kışı ol. Siz öldürdünüz. İnni neymişin şu maslığını verenler haramzadalar. Haysi din vicdanı adamçılığı kanuna kavat geliyor. Sebebi şu ülsünlerin orkaya şuradı. Dünyanın en güçlü armiyası var. Devlet. Dünyanın en güçlü prezidenti diye oturan adam, inni bir adamın, bir yaş oğlu, men yanak adamın maslığından korkuyor. Görün ahleke, dünya kimlen ellerini, vatandaşlar. Bu yanak haramzadalara, öz yurdun tağlayanlara,
yurdine, halkına el vermeyenlere, demokratiyanın karşısına gityenlere, diktatörleri kollayarlara, halkını ağırlayarlar, bunlar ne Müslümanlar, ne Hristiyanlar, ne adamdır. Bunlar cina öldüren korkakdır. Şunu yani. Bir adam maslağından korkuyor. Şol için vatandaş öz gücünüzü anlanın. Siz hem şunu yani. Sizden hem şu korkuyor. Eğer siz hücum etseniz, sesiniz çıkarsanız, ola Farkat kahramanımız. Bir Farkat'ı alacak olup Berdi Muhammed Karamzade ne ameliyatları etmedi. Dünyanın bütün kanununu bozup, Türkiye dürülüp bermelatlarını verip, Türkiye'ni kanun bozmaçılığa mecbur edip, bir tane bizim kahramanımız alıp gitti. Şun yanıp derecede korkuyor. Şu neçelliğine, çok nirdeliğine aydan akma. Görün, bir adam, şolam seni yanıp, beni yanıp, sonku dövürle çıkar. Dine yöne, halkın sesini çıkarıp bildi. Öz sesini çıkarıp bildi. Yurdun içindeki problemleri aydıp bildi. Şol için bizim her kaytımız Berdi Muhammed'den hem güçlü, Putin'den hem güçlü. Delabi ola oğru, ola vatanın dönüğü. Şol için vatandaşlık, ortmak. Bizim hemme bedbahtçılığımız. Şu karamlardalardan. Şulardan din ayılıp, yurt bizimki. Közelip vermem olsun. Yurdun bağlılığı senki. Şon harc edip, dans edip, müzik aydıp veren, harc edip veren pulları senki. Sen oyunda olmalısın. Sen çağın elinde olmalısın. Sen çağın gülle beğendirip yaşatmalı, sağdını yaşatmalı, sağdını okutmalı, erkin ötürmeli, şu pulla şuna sarp ol. Sana cay vurulup vermelisin. Ola Singapur, var. Singapur 60-70 yıl bundan önce dünya hem atkaz etti, bir de gerekli şuydu. Dargan burada. Hiç mi gerekli? Ne nefti var, ne gazı var, ne başka bir tebiği. Hiç daha diyor. Şunun barın gör, ne aylı devlet. Şol için adamlar, bir yurdun içinde, eğer dünya cemiyetçiliğine hürmet koysa, adam hukuklar deklarasyonunu yerine getirse, korrupsiya karşı görüş bilse, devletin içindeki işleyen adamlar, yurt için kanun boyunca işlemeye mecbur edip bilse, bizim baylığımız neçe etti Singapur'dan koy. Biz eyyem dünyanın en öfen devletlerinin birinde öğürlük biliyor. Bizim çağalamız dışarıda kötülmeli. Bizim çağalamız açlığından ölmeli. Bizim çağalamız yöneki infeksiyonlu kesellerden ölmeli. Bizim ece kakalamız yurdun içinde derman bulması sebeple ölmeli. Bizim vatandaşlarımız dışarı yurtta keseki konum hanalarda yatmalı. Şolun hemmesi öz vatanına caylanmalı, öz meselesini arasında. Doğru. Doğru. Muhammed ağa, men yetişmedim, bir zat görkejaktım. Bizim halkımda. İndikede görkejaryny. Ünsverin. 70-nji ýyllarda, 75-nji ýyllarda Dubayda çägelikdi. Ýurtada ýaşadylar. 30 ýylda şu halk üzüp gitdi Newt gazyň üstünden. 30 ýylda bizim dünýäde 4-nji ýerde gaz boldy. Näme boldy? Köprülerimiz bayrak, yani pantomlu peripravada adamlar ölüye her yıl bir 4-5 maskala ölüye. Yani adamlar ölüye 4-5 maskala. 1 milyon Türkler Türkiye'de köhenip yerli. Bütünü de 45% daşına gul bolup işleýär. Baýly ölüdün gullary. Maskarçylyk. Befedeli mi şu zatları? Indi bir oturuşup guruluşýaňyz öz araňyzda bir 50 gram içýän guruluşýaňyz utanýok mu ýa-ni şu zatları gurlemen gurlemeni. Men käwagt oturuşyklara ýa-ni men çagyrýaly. Ay bir ýerinden giroy. Käwlerden gurleşen ay Hudaý daklasyn gurbanyla oň ýanyna hiç zat. Şeýle o ýok näme? Ýöne bir hereket etmeýän olak. O gorkmaklyk däl. Ol şoňa bulaşasy gelen o. Bir ýerde ýöne korrupsiýa bar diýse, bökük gidýän diýsene. Şo ýerde näme şu korrupsiýa etip bolýan bolsa, o nesesini köpetjek bolýar. Inanyň, heme işgäri bir täze bir doğun salsa, birinjinin garyndaşlary ylýar da şonu gutlap öňünden ziýatga berýärler. Ýani Türkmenistan korrupsiýasyny öňünden östürýärler. Öýdem çykyp, akşam ýatjak bolanda, ay daşlay indi men ýani horo diýär ýatyp bilen, men bermeli ziýatga berdim diýip.
Yani özüm goradym. Ine şu ýaly düşünjeli adamlar bilen ýeňip bilmez. Biz wara Muhammed Ağa gurlar şoňdan durar. Şoň üçin birinji adym, iň birinji adym protestada çykmaň. Nägiliklerinden görkezmäň. Düşünjäňizi çalşyň. Dogurlan. Düşünjäňiz ters. Şonu dogurlan. Oňsoň hemme çözükler öze gelýär. Oňsoň biziň diýen ýanky nimämiz size düşnükli bolýar. Düşünjäňizi çalşyň. Ine şoň üçin her bazaryn biz jemgyýeti östürmek diýenim men bir siýasat çökmünde bir ýanky kulturlaşma ýana ýöne sizi östürmek üçin çykyşlar bolar. Ine şu ýaly watan näme, raýatlyk näme, prezident näme, mejlisiň deputaty näme, häkim kim, o näme etdi, o näme hemme zatlar bir çeýnäp berip döwlet gurulşyny size çeýnäp berer. Kim näme borçly, kim näme jogapkärli. Kim näme hakly, prokuratura näme, näme esasyna hereket edýär, MHM näme esasyna hereket edýär, kime bagly, kim şoňa ýanky görkezme berip bilýär, haýdy kanunyň esasyny işler, hemme zatly biz size bazı günler düşündürür. Hem özümüz öseriz, hem siz östürürüz. Hormatly vatandaşlar, ine Muhammed Ağa sağ ol köp şu ýaly gelip bize DBT platformasynda, demokratik opozisiýanyň platformasynda çykyş edýäňizi köp taňaýarkasyn bir topar bilimler berýäňiz, bilimler, bir topar ýyllap halka düşünüp gelýäňiz. Men bir zada düşdüm. Biz birinji bilen halka düşündürip, ýanky şoň bilimlerini atdyryp, östürüp, onsoň herekete girmeli. Egerde häzir herekete girsen, bular tutulsa senden görýär. Ya bir zat bolsa başgasyndan görýär. Ine biz tutsalar, biz kimden görmeli onu? Ulu ýal bolsa. Murat, onu hiç nimetmenle. Yok, Gittin paralel. Awa, paralel. Düşünjämiz pes şondan biz düşünemedik. Yok, sen özüň üçin, çağlyň üçin, watanyň üçin uğraşaň. Sen aýdýaňa oturşyklarda, men watanym üçin janymy berjek. Ine wagty geldi. Jan bermek gerekkä. Ho! Biziň aýdan zatlarymyzy edin, egerde biziň aýdan zatlarymyzy pes görseňiz ýa näde bolsaňyz, özüňiz hereket edin. Ýöne watanyňyzy eliňize alın. Watanyň üçin ala dedin, watany söýün. Türkmenistan söýünni boldy. Gaçmaň Türkmenistandan. Terk edip gitmeň. Bir topar korrupsiýonlara padark edip gitmeň, watanyňyzy söýün. Ýöne bandit hökümet bolýan bolsa, olara garşy görüşmeli. Bütün dünýäde şeýle. Deňe Türkmenistanda da. Siz bolsa banditlara garşy görüşäňiz, öňe çykan aktivistlere garşy, ýanky öňe inisiatiwa, gahrymançylyk alyp, ýanky öz nimetini boyun alyp öňe çykanlara garşy görüşýär. Etmeli. O ters. Gaýtyp, siz biziň komandamyz, siz biziň ýa topormyz, biz siziň üçin işleýär. Siz bizi gollamaly. Gurbany MHM bilen sizi bulaşdyryp bize garşy görüşdirýär. Onu düşünmeli. Ýa ben çykyşlarymda hemen öz bähwidimi gurladymmy? Ya Muhammed Ağa bähwidimi gurladymmy? Şo halkyň bähwidleri, halka bilimler berip, halkyň ýagdaýyny gowulaşdyrmak biziň başga ýanky planymyz ýok. Men her wagt aýdýandyr. Baraly şoýra aýraly, açyk saýlawlar bar. Parça açyk, aç. Jemet birleşigini gurjakmy? Gur. Prezident saýlawyna gatnaşsaň boldan aşgar. Näçe köp bolsa şonça ýiti saýlar. Konkurensiýa adamlar, ona şonça seriozny adamlar geler. Şonu istýär. İstenlik wezipe şeýle saýlanmaly. Ol öz nimelerini siyas meýdançylygyny arsalap hem konkurentini öldürüp ýatyryp ikisany klon çykaryp, olaryň soňunda saňa ses berdirýärli. Ol bir pornografiýa. Siyas pornografiýa. Ol bir adamy ýön alamakda gödök üstünden gülmek, allap gülmek üstünden depgilemek. Adamyň ýanky şahsiýetini, düşünjesini, şoň adalatlygyny büýküp depelep üstüne tans etmek ol. Näme biz etdirýär? Kim olar ikisany? Öňe olup bilmeýän ýa haramzadylar. Bilimleri hem ýok şonuň. Düşünjeleri hem ýok. Serdar Berdimuhamedowdan konstitusiýanyň 4-nji maddasyny soran, aýdy bilmez. Bilen o. Ya Gurbanyň konstitusiýa diýsen ýadyna düşmez şol. Badygyňdan bilen o. Şu ýaly. Vatandaşlar, şunun bilen biz efirimizi tutarýas. Ýene bir gezek haýyş edýän.
Gidin, gidelin, edelin yönü tayarlık görelim. Birinci düşüncelerini çalışmalı. İkinci harekete girmeli. Ne yapacağını bildirip. Üçüncü barıp düzeltmeli. Yine etap. Şul etaplardan büyüküp gitmek iyetir. Muhammed Ağabey'in biz yani köşkününe bir 50 tane 100 tane adamdan bolup kalanı düşünmek gider. Ondan yani ona inanıp, o emhemen sözüne inanıp, o polisin sözüne inanıp teyar düşüncesi pes. Şoň üçin biz birinci düşüncelerimizi açık ulatmaly. Ol hükman etmeli onu. Gurbanow üçin ya Muhammed Ağa üçin değil, bizim üçin, özümüz üçin, öz çağrımız üçin. Men ýadymda men ýaşkam ýanky Hitrovkan özüne bandit diýen adamlar. Bizim bir garnaş taparma. Çağırıp men bilen ýanky bilimler alıp ösýärdiler. Käbir soruldy, onu gaty ýitildiler. Konstitusiýa, haklar gen görýärdi. Men giýje uny okap institut torýan, ýanky jemgyýetde işleýän, menden o bilýärler diýip gaty gen görýärdim. Han ol adamlar? Han şoraýaly bet kanunlar bilýän, kanunlar üçin şonu ulanyp taýak bilen hökümede, korrupsiýon hökümede kirletip berýän han ol adamlar? Badym. Yok. Şondan şunu öğrendik. Muhammed Ağa, şunun bilen efir gutaraýyn, ruhsat berseň. Öyle. Vatandaşlar, Sağ olun vatandaşlar. Üstünlük arzu etýär. gaty görmäň. Gaty görseňiz gaty ýerde oturalyň baryňyz ýöne öňüňizde. Dogry düşün. Şoň üçin indi biz yüzümüze açyk aýtmaly. Kemçilik bolsa kemçilik, gowşuluk bolsa gowşuluk, yetmeýän bolsa yetmeýän, şu zatlar aýdyp ötüp gitmeli. Başga ýol ýok, üstünde işler. Şoň üçin halk oýunmaly, halk bilimlerini birinjide gorlamaly. İkinci etap aramızda gürleşip, gorkman birek-birimde inanyp gürleşip öwrenmeli. Ýa-da gürleşen adamlar näme? Öz watanymyz, başga zat ýok abide. Gürleşen adamymyz bir sekretli zat diýär, ýa watanyň sekretlerini ýa-da aýdamda öz aramızda ýagdaýymyzy gürleşýär. Näme gorkup? Kimden gorkmaly? Şol ýaly. Sağ bolun onda inniki çykyşlara çelli. Biz size garşýar. Her wagt ekranyna gelin, komentar ýazyň, öz ýanky pikirlerinizi aýdyň. Bize sizin pikirleriniz gaty wajyp sebäbi biz sizin üçin işleýäs. Sağ bolun vatandaşlar.